Selamun aleyküm. Gomusunuz Arman. Hani efire gatnaşın vatandaşlar. Şuun menden köp sizin gürlenmeniz dileyen. Men tağam dinläp bolunsunuzlar, menden bidar bolunsunuz köpüňiz. Şoň üçin vatandaşlar şulawlanyň hak üçin atjan şuň efiri. Şulawlanlar üçin kim näme gollaw sözler bağ bolsa tema şuň Alişer Abdullanyň alyp barýan ýoly tema ve şo ýoluň netijesi göz astyna alınmagy ve nirede ýalňyş zat bar. Tema şol. Yani nämes ýalňyş? Şulawlanyň aýdýan zatlarynyň şulawlanlar üçin bugun azatlykda bir neme çykypdyr. Dinledim, gynandym. Elbette biziň kän bir habarymyzam ýok. Bize de kän bir aýdyp baran oklar. Yani Alişer gazdyrypdyr türmedeki aýyň 22-sine Abdulla Ankaranyň talaby boýunça diýip gol çekdirjek bolupdyrlar. Özle boýunça Türkmenistana gitjekmi diýip. Şu arada kim çykyş etmek isleýän bolsa gelsin, vatandaşlar meni aljak. Näme Alişer bilen Abdulla ýalňyş zatlar aýtdylarmy? Ya netijesinde töhmet atdymy? Yani näme üçin göz astyna alynýar ki? Onu näme üçin şularyň aýdýan zatlaryny edýänler utanan okdanym olar hiç ile günahkaram däl, jinayetkaram däl, jogapkaram däl. Ýöne şu zatlar aýdan günahkar. Ya yalanmy vatandaşlar? Türkmenistanyň içindäki bolýan zatlar yalanmy? Onu yalan bolsa onu bunça adam näme üçin daşar urtda gezipýär? Gedelenje edip ýörmi? Turistmi siz? Näme siz? Mene näçe wagt otellerde işledim bolýan bir türkmeniň diňji alyp ýören. Gawat gelmedim. Häzirem araňyzda badyr otellerde işläp ýören. Bam içiňizde türkmeniň şol işläp ýören oteliňizde diňji alyp ýerden turupçuk zaftyr giýip soňam aýlanmana çykyp gelip şeýdip ýören bir türkmen görýäňizmi? Mene göremok. Yani gedelenje edip ýören türkmena ýok. Ola hakykat. Bir daha göremdok. Mene Antalyalarda näçe ýyl işledim. Türkmen maşgala, Türkmen ýeközü aýratyn gezip ýören. Bir daha hiç kime gawat gelemdok. Görýäs. İtalyadan gelen, İspanya'dan gelen, Norveg, Amerikan, yeni başka ösen döwletlerinkini görýäs, ýöne türkmen göremdok bir de. Türkmeniň diňji alyp ýörenini göremdok. Haçan görseň kasardyklap işläp ýörendir eklenjiň ornuny. Näme ýa türkmenleriň nemesi känmika? Talaplary känmika dünýeden? Türkmeniň talabyny dünýä kanagatlandyryp bilen omkaýa. Hani kim näme aýtjak? Geljeňiz barmy? Hudaýa şükür bir de diňji alýas zaýa diýe. Adyň user
Owa, diýjal adamyň ady, ýüzi, suraty bolmazmy? Profiline girsen videolar bolmazmy diýjal bören ýerinden? Maşennik. Ha? Han girip görüňän şu user 75 bilen başlaýanyň profiline. Bamy sen nemäňde TikTok'da. Diýjal bören ana ýegenler ba. Instagram'larda, zatlarda paylaşıp ýör. Osman Muhammedow we ondan soň kim ba? O Şambo ba, Hoca Ulyň çağalar. Diýjal şpörler tuwalamy. Häzirem Türkde getip ýör. Ana olar diýjal ýör hakykatdanam. Ellerini aňar baş sagatçyk. Bir gün Nusret'in restoranyna gelip ýörler, bir gün Dubaýdaky Jezene Burak'da getip ýörler. Awa. Han gidip bilýäňizmi Nusret'in restoranyna? Ya öyle ki Hacı Şambydagy yegenler ýaly Kemal plasmas kelle ýaly gedelenje edip bilýäňizmi? Ýok, edip bilen zor Allah maňsana özüňiz. Gayrat edin özüňiz Allah maňsana men Allah bilmesiňiz onu özüňiz bir Allah maň gayrat edin. Yani şulo olanlaryň nämesi ýalňyş, näme zady ýalňyş aýtdy şulardanym. Göz astyna alýarlar. Ha? Haramy jeňske sizler tutup ýeke sikmel aslynda bolyn wara. Jeňske sizlere gözüm ýaslaý biz adam käsilik görkezýäs biz. Şeýdi ýalan gepläp halkyň hakyp halkyň hasabyna baýap ýörenler ba. Ve şolong öňüne oklan tünkler esasında ýaşap ýörün. Sizler tutup bir keke sikmel aslında. Biz kanuny ora hereket edeliydik bolin. Siz biz ýukor jok bolýaňyzmy näme? Biz sizden beter bol bilýäsy bolýarlysak. Düşdüňiz, bizim elimiz yumurtga siz ýaly, sizinki ýaly yumurtga oturanok, elimiz pyçagym göterýär, kätmenem göterýär. O sizin warak bagyryňyzda siz tünjüp bilýäs edelliysek. Bizden zalymlykda ýarşak bolmaň wara. Edelliysek sizden beterim bol bilýäs. Prosto bizim wyjdanymyz ruhat beren okşatlara. Yok boşanoklar vatandaşlar. Gynansagan boşanoklar. Men häzir şonuň azatlıkdaky soňky nemesini paýşak siz bilen. Hökümet ganhordan beter bolmaly halk diýär. Malalaşýan. Hökümet ganhor bolsa biz ondan beter bolmaly bolýas. Şolara garşy görüşmek üçin. Men kanun boýunça hereket etmeli diýdim. Ýöne öňler azajyk umyt bardy. Käbir zatlaň aýdamyzdan soň belki bilmän ýörenler bardyr. Belki prezident eşdänler. Belki bu zatlardan habarsyzdyr, ağlaýandyrlar ýokardakylar diýip. Inni eşeň gulagyna 40 ýasyny okan ýaly aýdan atlanmaz. Hawa, inni eşeň gulagyna 40 ýasyny okan ýaly hakykatdanam. Ol Kakadaky polisiýalaram tutulmandyr, olara çärede görülmendir. Piňine de däl. İçeri işler ministri wezipesinden boşanak üçin. Hawa. Han kim gelip biljek o aýyň güleşiňe geliňe watandaşlar o näetdiňiz aýmyny? Tak bir kuştansyny şu wagt paltalaýyny şutaýda. Tak zablokirowat gitdi, uçdy. Başka kim ba? Sizler men efirim görmäge laýyk adamlar däl. Sen gür kim o gürlänem bolýan pikbah. Senem blok. Blog üstüne blok. Men pikbah bolsam gelmäň o men efirim. Görmäň. Sizler men efirim görmäne laýyk adamlar däl düşünýärmi? Men siz blog edip ýadydym aro. Siz blog edýän siz gidip ýene başga account açyp başga accountdan gelýäňiz. Göt berenler gelmäň onda men firma o. Men halaň ok bir rastak. Özüň meni blog etdänim siktirde git dünýäňe. Nirde ýaşaýan olaň şonda ýaşa.
Ýejeň amana men näperglaşan. Urutdum gelip doganyňyz ken haramlary. Gelin vatandaşlar efir. Alişer bilen Abdullah gynan sagam intagam çıkan oklar vatandaşlar. Yani men häzir şu taýda nemäni açayın bir mut. Ey meni ýigren ýany bolsaňyz siktirin gidin efirimden wara. Ýigren ýany adamlara jan, haterlamaýan. Barın gidin durmuşuňyz ýaşaň wara. Size ýüzlenmek men tagam. Siz doğunuňyz ken wara dogdaham düzedip bilmeýär. Siz diňe ýakar dogdak başga zat etmeýär wara. Siz hiç kim düzedip bilmeýär. Tak. Türkmen Helsin gaznasy Türkiýede saklanan we soňra Ankaradaky deportasiýa merkezinden Edirne we Kırklar eli deportasiýa merkezlerine aýry ýerlere geçirilen Türkmen aktivistleriniň saklanış şertlerini anyklanyny, Abdullah Urusovdan ýene Türkmenistana iýerilmegine meýletin arazylyk görmeginiň talap edilenligini habar berýär. Kırklar eli şäher deportasiýa merkeziniň başlygy 22-nji maýda Urusow çagyryp onuň Assalamu alaykum. Bir mutçuk araşyň. Türkmenistana iýerilmegine meýletin arazylyk görýänligi baradaky hata gol çekmegini talap etdi. Olar munyň Ankaranyň talabydygyny aýtdylar. Men gol çekmedim diýip adam hukuklaryny gorayan guramy Urusowyň telefonydan gurrungyna salgylanyp ýazdy. Abdullah Eýýem ikinji hepde döşüniň çep tarapyna dören agyrdan şikaýet edýär. Lukman onuň ýagdaýy bilen tanışdy we degişli dermanlary ýazyp berdi. Olary getirdiler. Saklanyş şertleri we iýmit meselesinde onuň başga şikaýeti ýok diýip habarda berilýär. Alişer Sakatow Edirne geçirenlerinden soň agyr dümögledi. Bir neçe günläp gyzdyrdy. Derman içdi we häzir onuň ýagdaýy kanagatlanarly. Bu ýerde saklanış, azyk suwluk şertleri kadaly we işgärleriň gatnaşygy Ankaradaky bilen deňeşdirilenine has gowy diýip Sakatow telefon rulgyny özüniň ruhdan düşmeýänligini aýdypdy. Edirne'de saklanylýan migrantlara gününe örtan naharından öň we soň jem 6 sagat arasy howada gedilen çetmek mümkinçiligi döredilýär. Olar galan wagtlaryny gulpasyny oturup geçirmeli bolýarlar diýip habarda edilýär. Azatlyk radiosu bu maglumatlaryň anyk çeşmeleri bilen gazyklanyp, diýip Bolgariýada ýerleşýän Türkmen Helsinki gaznasyna telefon etdi. Ситуация такая. Периодически мы Seredin vatandaşlar şu taýda wara şu olanlar göz astyna alınmanam suda garaşyp bilýärler öýünde. Ýöne bu pituh ejen skenler kahpeniň evlatlary bulary içeride saklaýarlar. Yani bir wagtlar özleri türmäge girdi. Bak bir wagtlar Recep Tayyip Erdoganyň özü bir sany goşko kodum diýip ejen skeniň haram döli türmäge girdi. Bu gün öz başına gelen zadyny başgasyna edýär bu haram ejen sken. Sen bir goşko kodum diýip seni içeri aldylar wagtyna. Bu gün ejen amına doganyň skeniň zady öz başyna gelen zady başgasyna edýäň. Özüň girdin bir sany goşko kodum diýip içerik. Bu gün guruldy diýip bu adamlar içeride saklama. İtoğly. Sen näçe wagt uje şu zatlary sen bilik gelýär özi. Zordan geçti şu zatlaryň başyna. Ay musulmanlar köteýärler. Ay başýalyklylar okuw institutda gidip bilen oklar. Hawa bolly dogry zatlar. Etmediler şonu. Başa geçtin doganyň skeňlady bu da bar o beýliklerden 10 serwet bolup çykdyň ha. Başa geçtin bugun 10 serwet bolup çykdy. Men soň şu zatlar men söwmän nädip düşündirýän adamlar size. Men söwmän nädip düşündirýän o şu zatlary. Tövjek gel medeni dille aýtjak ýöne men söwmän aýdyp bilenmek uşa aňarym bar ýanyp gelýär. Oho bir wagt sen şu zatlar üçin 3 ay içeride türmede ýatdyň ha. Bugun sen öz başyna gelen zady näme üçin başgasyna geçirýän? Özüň närazy bolmadyňmy şu türmede ýataňda? Bolluň, o näme üçin onda bugun edil sen ýygyňdan gelýän adamlar sen bular ýaly edýäň onu?
Haram doganun skenler. O da mı alın? Şükür Hudaya. Ama Nämet ýalňyş şey şol oglunyň aýdan da atlar ýalňyşmy? Diýen da atlar ýalňyşmy? Nämet ýalňyş? Şol oglanlar tökme datdymy bir zat diýende, videosuz, suutnamasız bir zat aýtdymy? Näme üçin bular göz astyna alınıp göz astyna saklanýar wapşe? seninki al çort ejam üçin ejeňsken haram vatan döňüge. Ejeň amna baýdan Evet. tepeleýän çort. Senki alır ejeňsken boş. Bayda ýene bir dep, ey. Bayda ýene bir safar basýar. Haram üçin. Götüm Bay Ejeňskeň bayda ýene bir safar basýar näder watandaşlar. Ejeňsken tereder şuňa. Tereden watandaşlar bayda häzir basyp görkezek ýene bir safar. Sen Ejeňskeň zady gel ýene bir safar. Şide men häzir baydak basyp görkezek. Baydak wajypmy size? Ha? Baydak wajypmy Ejeňskeň haramy? Ine baydaňyz. Ha, bir mut aýraýyn şunu. Size o baydak adamdan meter wajyp bolla. Tak. Aýryas efekti. Ine baydaň. Ine da baydaň. Ejeňskeň haramy. Ine baydaň. Gördüňmi baydaňy? Ha? Gördüňmi baydaňy? Ejeňskeň bayda gurban bolup basy otyr. Ejeňskeň götüňde gaýrat alsa git ýene bir safar bas. Aýtsaňa. Ine menen basýan. Gurban bolup halky basýar. Men baydaňy basýan. Düşündiňmi? Öl Ejeňskeň haramy. Ine baydak. Ine. Ine baydaňyz. Doğunyň skeniň baydagy. Baydak näme? Bayda adamlar döretdi. Adamy Allah yaratdy, Allah. Allah'ın yaradanına hormat koýaňyz siz. Baydak näme? Haram Ejeňskenler. Haram Ejeňskenler. İki tane oğlan türmede yatır şu wagt. Şol adam şu baydakça gymmat ýokmy sizin üçün? Ha? Siz halk üçün göreşdi şular. Siz halk üçün göreşýär şolar. İki tane adamın bir baydakça kadar ýokmy? Gavno Ejeňskenler. Ya kakadak öldürülenin baydakça kadar ýokmy? Baydak Ejeňskeň baydagy bilen zaýbal etdiňiz. Sike salan oklaryny welaýetler aşkylady. Baydan bilen Ejeňskeň haramlary. Ine baydan. Gaýan sikeň näme sizden gorkýanly ötdiňiz, ine baydaňyz. Gördüňizmi baydaňyzy? Zaýbal etdiňiz Ejeňskenler, baydak Ejeňskenler. Erken wagtda gelin gallanca gelin o. Gel Amsterdam'a geldim diýip jaň et. Aç efiriňem. Nämen geldim diýdi. Ejeňskeň görkezin baydaň bilen. Haram Ejeňskeň adamlar öldürülüp ýatyrdyýan olup baydak. Baydagy näme üçin basdyň? Adamlar öldürülüp ýatyrdyýan olup baydagy näme üçin basdyň diýerler ha. Haram Ejeňskeň haramlar. Baydagy adamlar döretdi. Adamy Allah yaratdy, düşündiňmi? Allah'ın yaradanına hormat koyun ilk o. Haram Ejeňskenler. Haram doğunun sken. Bir güden adamlar türmede öldürdüler. Farhat nerede Farhat? Han Farhat durdu. Adamını öldürdüler. Haram Ejeňskenler. Baydan bilen götüňe sokoyun haramlary. Haram Ejeňskeň. Yene was. Ken baydan. Näsiň baydaňyz? Görýänmi? Yine. Baydan Ejeňskeň. Şu Ejeňskeň var yeni ýakybam morko diýermen size. Nergin oynamaňsyz. Haram doğunyň skenler. Ne yapıyorsun lan ya? Sinirime dokunuyor orospu çocukları bir sürü. Ne gene ne ya?
Ya siktimin orospu çocukları. Baydak baydak eceğiniz kenler. Baydağınız bilen eceğiniz bile siksinler. Yine gelin bana şotoru verin, yine bir tapar basıp görkedeyin. Düştünüz. Harram eceğiniz ken. Erken olsa gelin kallanca. Yaralı sen ne mutba düşündün mü? Haram eceğiniz kenler, baydak bilen eceğiniz kenin haramları, haram doğunun kenler, velayetler kimse de otur olun baydağı sikavassın, baydağı sikavassın. Yine vasyan eceğiniz ken baydağınız bilen. Haram eceğiniz kenler. Siz yine oturup daştan jow edersiniz, başka adet etmezsiniz. Alo, selamun aleyküm. Ve aleykümselam. Kumluğurun otma. Şükür faya. Nuri. Ertir götüm süpür korkularımızı baydağa da olmuş kim da. Baydak deyip zayıf Geçin, alettiler. ertir tuttu o oyun götüm. Kurlama alla dinle de talibi çağırıp koyam şu var. Geçin, aman ayhan. Ne var? Sana yiyeceğin amlaskenin haramları. Adama hormat koyun yok mu? Yiyeceğiniz ken men sen baydağına da hormat koyun yok düşünüyorsunuz mu? Haram yiyeceğiniz kenler. Velayetler tutup yiyeceğiniz ken pasportun sonra berden hem işleyeniz diyeniz o doğunun kenler baydak näme o butayda. Gaydınız ken kizesindeki pulun alyanız galtaman yiyeceğiniz kenler gelivem yeri baydak diyeniz o haram yiyeceğiniz ken. Men şutay Gallanca'da Germaniya geçimde menden pasport sorayan yok o. Bir yurt çalışan o ikisinin hükümeti başka, prezidenti başka doğunuz ken. Men prezidentin bir yurdun bir yiyeceğiniz ken. Velayetten Aşkavada gidemde doğunuz ken hükümet sorayan da o. Sikmişim sizin baydağınızdan, sizin özünüzden bacınız ken çortları. Yiyeceğiniz ken. Sik basyan o baydağınızı yine ortapar. Yakyanam gerek olsa. Zalimlerin baydağı o yiyeceğiniz ken. Gitlerin baydağı ol. Garakçıların baydağı ol. Adamı Allah yarattı siz. Adama hürmet koyun o Allah'ın yaradanına ilki. Baydağı adam yarattı. Pardon adam istat yaradan ok. Adam dine dörödüp biliyor. Adam döröttü onu. Baydağı. Adam dörödönünü siz Allah'ın dörö yaradanından beyik tutacağınız şu an. Çort bir topur doğunun sken huy pilotları. Allah'ın yaradan bennesine hürmet koyun o ilki. Adamın dörödön baydağına derler. Yiyeceğin skenin haramlı. Sikmişim sizin baydağınızdan, sizin ödünüzden. Huy pilot yiyeceğin skenler. İki tane olan türmede türen ha. Olun maşkalası var, çağaları var. Oları hürmet koyun o birazcık. Bir giden oğlanlar türmede öldürdüler. Han fark atıp deyif. Ne mi oldu şuna? Haram doğunun skenler. Adama hürmet koyun o adamın canı gidip oturuyor bu tayda. Baydak ne ama bu tayda. Bayda üçün adam öldürmene tayin huy pilotlar siz. Yiyeceğiniz kenin haramları. Sizler sikmeli birden tutup yiyeceğiniz kenin damanız çalmalı. Yurdun içinde yiyeceğiniz kenin haramları. Baydak götünüze soktuğumun baydağını. Huy pilot diyeceksin. Kurban ulu baskıla otur. Sike sesini çıkarıbilen doğunda. 5 vilayetin gölü var doğunun sken. Sike onunla yurda salanok vilayetler Aşkavada. Gir bilyanız mı? Gör közün de gir bilyan olsanız. Men ki yalınız olsa yalan olsa. Yiyeceğin skenin haramları. Baydağına mı yiyeceğin sken sizem. Bilelikte haram yiyeceğin sken haramları. Zaybal ettiniz baydağınız bilen haram yiyeceğin skenler. Allah'ım Rahim, sen mi yiyeceksin sken haramı? Sen yiyeceksin yine orta parti sken.
Allah Murat Rahimov. Ejenskän ýurdy Moskwaň golastyna sokmalyp gürledin sen huy pilot. Moskwaň golastyna sokmalyp ses verdin telegramdaky anketada. Gelen ol bu gün gölleki gırmızı garnar bin ganymyzyň näme fikirleýän haram ejenskän seňem. Ejen meniň olmany ýurdumy başga bir ýurdun golastyna sokmaly diýmeýän ölsemem diýmeýän şonu. Baydamy dep bilerin hökümeti tankid edin prezident ýere sokorun. Ýöne men ýurduma alagadan bir ýurdun golastyna girmeli diýmen hiç açan. Huy pilot, watan dönügi, huy pilot hainler. Ejenskänler adamlar ölüp ýatyr diýär bolyn baydak diýerler ha. Adamlar ölüp ýatyr diýär bolyn ýok baydak diýär bular o. Adamlar türme salanyp otyr, türme sokulyp biýüne öldürilip otyr diýär bolyn ýok baydak diýär bular o. Haram ejenskän şu bayda üçin video çekenler sizin baryňyzyň ejeňiz siken düşdüňizmi? Bayda üçin video çekenler ejeňiz siken baryňyzyň. Ejeňizken tutuş halk siksin sizin ejeňiz bajyňyz tohum tiýiňiz. 200'lü pit ejeňiz sikenler. Bir san adam üçin video çekip bilmediňiz. Kakadaky Muhammed Nuraga üçin men atdaşym şol şoň üçin çekip bilmediňiz huy pilotlar. Gelen ol bayda üçin çekýäňiz. Yallaki ejenskän taşaklary. Ejenskän haramlary. Samsyk ejenskänler. Adam öldürülüp ýatyr diýär bolyn baydak diýerler bular o. Adamyň o hukuky almady diýär soňy baydak diýär. Götüňe sikdiňmin baydagy bilen. Gurwan welin sen şu bayda baskıla otyrda şu wagt. Halky agza edip arasyna pitne sokup 5 welayaty düşman edip biri-birine Gurwan wel baskıla otyr diýär solyn. O biziň baydamyz Gurwan welin diýerler diýär. Gurwan welin baskıla otyr. Gurwan welin diýär eçikde görkezän Gurwan wela garşam. Serdara garşam. Haram ejenskänler. Yine bir sapar gelip bayda soran ejenskän yine wastyan men şu baydaňy. Gördüňiz mi ýaňam bassym paýlaşyň yine ejenskänler. Sikip duran oksidial çortlar taşşaklardan gorkdum men sidial haramzada bolayny. Sidial huy pilotlardan. Yerken waram bolsa gelin ejenskän iç aparatyň boşa doýun. Tak tema Alişer Sahat bilen Abdullah. Yine bir sapar gelip sorasaňyz, şo sorawy men yine bir sapar basyp görkezlerim size. Siz pikir et. Tema Alişer Sahat bilen Abdullah'ın geden işlerinin nämesi ýalňyş danym göz astynda. Yine men şu wagt şol olanlar üçin efir açdym ýörüýdi. Şol olanlar şu wagt göz astynda. Näme bular baydakça ýokmu? Gadary, gymmaty, hormaty, ha? Siziň hukugyňyzy agdak geldiler, siziň üçin görüşip geldiler. Inem buňkun özleri göz astynda. Näme üçin bular üçin görüşeňiz adamlar? Näme üçin video çekeňiz? Ha? Peydasyny göreňizde görýäňiz, adamlar peydasyny göreňizde görýäňiz. Ýöne şol olanlaryň günü kyngyny düşünende ýanyna duraňyz. Olur ýaly etmeň adamlar. Ertirkin siziň üçin görüşýän adamlar tapmarsyňyz beýsiniz. Sana aýmaljak adam siziň üçin görüşýär. Olary da eçkin. O. Baydak ejenskeniň haramlary. Mataça gadyr galmady bolyn baydak o adamlaryň ömrü gidip ýatyr. Türmede öldürilip ýatyr.
Gıydlanma zorlanıp batıyor. Türkmenin adı Celeve çıktı. Türk'te da seriallarda olan başladılar. O Celeve çıktı adımız diye olun yok baydığımız diye. O kanalizasyon içinde yatıyor o bir o kanalizasyon. Luğun açıktır danim şotay çemadanı bilen girayıptır o bir Türkmen o. Görün o şu TikTok profilimde var o şu video. YouTube'da da var. Sen nerelisin abi dediği zaman ben Türkmenim diye ara yeti o şol bir de yetik avraymadan yere kaçmak için baydağımdan baskılanmak için yetik o şol şu yağdaya getirenem kurban gülü bilen oğlu Serdar şu kanalizasyon lüğünle bir öy yasaptır şu tayda da sen nerelisin diyenle ben Özbekim abi ben Kazakım abi dememiş ben Türkmenim abi demiş ben Türkmen niptir yetik o şol sen baydağın kime gıdıkla ondan sonra şol olanlar şodatlar aydık geldiler o şodatları bizim halkımız için yurdumuz için aydık geldiler adamlar ne için şular için görüşüyordu şular için ne için görüşüyordu şular için ne için yanına duruyorduk ne için video çekin ha öldürün aktivist rapörler neredesi de haytiniz görünüyorsunuz ortada Dur Sultan Taganı var Kanada geçti ola bol o paket Allah alacağını zaten bollu TikTok müdahale etti siktir bollu gitti. Şoňa çenli görüşüpdir eken tagan maksadı şol eken. Tagan men bilýän Ýewropa gelseler ya da Kanada gelseler bollu kaput. Ana Şwetsiyada var 2-3 tane. Geldiler, Şwetsa geldiler, gömülüler. Ay bir de bollu şu köprüň aňar ýüzüne geçdik diýdiler. Taşladylar. Enejan Salihy var. Nerede sen? Ha? Alişer Sakatif bilen Awdurly üçin näme üçin görüşüňiz? Zarina Ataýewa. O ýanyna Antalyadan baran. Adın yadından çıkardım neysen artık. Celepçilik edip görün. Geldiniz Özbek bitleňiz üçün Ýewropa. Ha bollu всё. Bu taýda Serdar Hojany Pesip we Polşada arkasyna İsrail'in baýdagyny götürip aýlanyp ber. Näme edip bereni beldäl uğruny ýitiren. Kerim Ismailov we bokun içinden monjuk gözläp ber. Kakamat Kadirov we Angliýada bir gedek şular üçin ne video çekdi ne zat etdi hiç sadeden ok diňe o gep bilen gıýbat Allah'ım rat rahim fa ýykylsaň şu menem şu götüne bir depeýine dip garaşyp oturan bulan hiç dinden peýda ýok o şunu an bak wadi floki he nirde sen baki floki nirde efir açan ok gadeden ok aktivistler üçin görüşen ok göremde ok seni göremde okla hani beylekiler hayran alaymalı. Sığınmalyançalar, Ýewropa yerleşýänçalar, meniň sığınmamam ýok, oturmam ýok. Pohkuy maňa bolly, bolmady görüşýän, diýjegmi diýýär. Berer onamalar. Gerek bolsa gallanjanam garşymalar. Gerek bolsa bular üçin bular bilenem görüşür. Futla görüşür. Tagan men şulara şu wagt sorok berip otyr. Adwokatym. Plança wagtyň içinde meselen çöz bolmasa suw döwerýän seni. Uda şükür bel kanun ýöre ya. Men o Türkmenistan'a ýaly pul berip agam gaýrat et onýa zat ýok. Advokat öwretmeliğini edýär. No eder. Berde kanun var çünkü. Hökümetem hiç taýda edilen o kanunyň öňünde. Ýöne sığınma gelirlerde köp taşlaýdyňyz la, näme boldy? Ha, bular üçin görüşüňiz oklaýa. Ya watandaşlar, olara siktir edin, ýa sanak geçenden barın siktir edin dara, men size bir daha edin. Sizin için görüşdü şular iň köp. Olar anni köprüň aňar ýüzüne geçdik diýip ýörenler. Polşadaky, Çehiýadaky, Kanadadaky, Angliýadaky, olar sizin ýagdaýyňyzy ýalylar. Olaryň meselesi ýok. Olaryň aşağı guruy. Olar sizinki ýalylar. Olar ne bular sizin için görüşdiler ýöne. Näme üçin bular olanlara siz eýçkaňyz? Agam şuna aýdyp beräý, agam muna aýdyp beräý diýip gapdalyna durduňyz. O öz problemalaryňyz agdadyňyz, zat etdiňiz. Ne bulanyň güni başa düşdi bolýanam. Biriňiz ne video çekýäňiz, ne görüşýäňiz. Yani wepasızlyk etmeň, o sizin için görüşdäşil olanlar, şu
Bir Kırklar elde, bir Edirne'de. Sizin için otuyor adamlar şular. Abdullah Çep Abdalımda döşümde bir ağır vadip doktor çağırıptır. Alişer gazdırıptır. Kim bilya 39 gradus mu 40 mı? Bir nujeli vicdanınız oyununu vay şul olanlar üçün nefsiniz ağrana vay. Ne için video çekiniz ok? Yani yüzünüz açmaram edip bolyan da dediniz ok. Maňa şu wagda çenni bir şular ýazat ba bolsa maňa uğrajalar. Meniň patpiçiklerim maňa uğraja. Maňa şu wagda çenni bir ýazgan video gelmedi. Eger çeken bolsaňyz, men bilmeýän gürleýän bolsam bağışlan. Maňa uğradyň. Meniň habarym ýok. Ýöne men görem ok kiçilik. Şol olanlar üçin bir zatlar çekeniňizi, ýanyna duranyňyzy görem ok. Näme üçin ediňiz ok adamlar? Murik Gandon sen ejengdir. Allah kelläňe öýdü düşdüň şo gandonam. Gitte bara Şerdarynkin götürüp gel. Gurwan ulinkin götürüp gel. Tagam siýal pirdatyllar bolan çünnä ýurt ýagdaýda. Kime gerek bolor ya. Ertir kun Gurwan uly bilen Serdar ikisi bilerikde sikip başlara götüňize şonda bilersiňiz şolar kime gerekdigini. Düşdüň? Tak paltalap çykýan ýene. Bular blog edýän amon ýene gelýäňiz. Men ýahalaňyz okmy? Siktirin de gidin o efirimden o. Men halamayanlar. Düşdüňizmi? Men halaňyz okmy? Görmäň o. Men siziň üçin açam o efir o. Düşdüňiz? Men siziň üçin açam o. Tagam gowlar bilen erwediň söwgeşi bi. Gowlar bilen erwediň söwgeşi. Şeytana hyzmat edýänler bilen şeytana garşy görüşýänleriň söwgeşi bi. Siz şeytana ruhuňyzy satypsyňyz. 5 man pul üçin awa wiri peçün satypsyňyz tagam. Ol Musa sen aýdýanyň dogry olim biziň garnymyzy faraon doýurýar diýär, sizem şon ýaly. Musa da diýipdirler şonu. Munda näçe miň aýdypdyrlar şoňa da. Ey Musa sen dogry aýdýaň, ýöne biziň garnymyzy faraon doýurýar diýär. Şon ýaly siziňkem. Siziň garnyňyzy kim doýurýan bolsa, edir güjük ýaly edýän zadyňyz ýok. Şoň üçin güjük diýär biz size. O siz diňe waf edip bilýäňiz, üýrü bilýäňiz, ugrajat edip bilýäňiz. Onam oturkmasan, oturup edip bilýäňiz bolly. Ay mene Musa bolmasam medil Musa'nın kingar ýandan gaýjan hakikatlary aýdyp geldim şuňa çenni. Türkmenistan içindäki zulümy erkek bolsaň senem çykdy aýt. Olar ýaly özüňe gurun etýän olsa. Aýdyp bilmeýäňiz. Görýäňizmi ha? Adamlar точно такая. Периодически мы связываемся с ними через одного человека. Ýagdaý şeýle biz olar bilen wagtyl bir adamyň üstü bilen habarlaşýarys. Ýöne ol adam hem Türkiýede ýerleşýär we men onuň adyny agdamak islemeýärin. Oglanlar onuň bilen wagtyl habarlaşyp durýarlar we şonuň üstü bilen bize öz ýagdaýlary barada habar berýärler. Через него передают нам всю вот информацию, то, что... Dip hukuk koruyucu Anadolu Hazif ait ve Kazananın başlığı Tecrübül Begmerduan'ın Alişer Sakatov'un yan yoldaşı bilen hem habarlaşanlığını sözüne koştu. Olar habar verilişi hali Sakatov'un hem de Orus'un akılçıları olar tutsak edilen adına şikayet ettiler. Türkmen Helsin gaznası bu şikayet neticesinde aktivistlerin derhal deportasiya edilmeğinin öňünün alnanlygyny we karyt işine başlanylmagyny şert törenligini belliýär. Şeýle-de tutsak edilenlerinden soň aktivistleriň akılçysy olaryň
öňüne alış çäreleriniň çalşylmagyny sorady. Bu olaryň kadiýet kararyna çenli erkinlikde bolmagyny ýolaşjakdy. Emma muňa garamazdan Kırklareli we Edirne şäherleriniň kadiýetleri aklawçynyň haýyşyny ret etdi. Hukuk goraýjy Hajiýewiň pikirçe Görýärmi? Yani şular diye erkinlikde de garaşyp bilýär, kadiýetiň kararyna diye göýüreň diye biderek o lagerde saklap oturmaň diye bolýan. Kadiýet ret berýär. Atkaz berýär. Biziň hakykatlarymyz şolary al çümdüme bir ýeriňizde. Hakykatlarymyz. Şu oglanlar maksat dımdırmak, gürletmezlik. Bular bahana başkadat vatandaşlar, başkadat bahana dımdırmak ağızlarını. Bular dımdırdınız meni kırdınız sෑden de oğlum. Men dımp gördüm azato. Men çıktım beter ettim ağaytam. Baydanız baskıladım. Trapka musur. Möne mata olup kalan baydanızı. Zalimin baydağını, garakçın baydağını. İki tane adam kurumda yatir olun. Mun hukukun gözleyen yok. O matanga hukukun gözlep görülür. O bulur. Adamın dörüden dağdılar oğlum. Allah da görüp durun. Allah öz yaradan bennesinden yukarıda tutacağınız en baydağı. Başına da ilk yara o baydağı. Men size baydaksız alayanız bu dişine gitse. Men size topraksız, vatansız, ta ama halkın yarısı daşar yurtta vespiyor. Salam. Bu mu leydi bu? Soňurtmy jan sagmy? Arma. Bayda ötügetmenlerine de bana başta yıkıladat kanna ötügetçek bolsalar. Ne üçin ýazýarlar ýurdun içine gurladyk ha, içine gurlaňda näme diýerler? Ötügetýärlermi? Ana gurladyk da ýurdun içine. Ne üçin bize edilen kanunçylyklary aýdanmak üçin liş düşmät men özüme edilen zaten aydan üçün men vatan sattığım bolýarmy. Nästinler anştaýdy? Ya sen ýurdun içinde gürledin, çözdüler meseleni, çözmediler ha. Doğrudan ýurdun içinde kameram açtım. Men lişli kameram açtım. Nerede duran rayonumy, telefonumy heme dardım, berdim. Kime hat ýazanama çenli kamerany açyp görkezdim. Ne üçin seretmediler? Harran. Bular wara, действительно bularlar wara ýaman seriozny görüşmeli adamlar, действительно. Şunla kaçemeleşmeli biz o. Beýde otursak wara, ýurtsuz, watansyz, topraksız alýasa watandaş. Näçe sen görüşýän bulara men düşünemem. Sen bulara näçe görüşýän? Bular sen arkanda o baydan arkasyny şuň alýarlar. Erki meselem sen aýdandan dogry bolup soýarlar, ýöreseler. Hem o tarafa geçýänler, bir taraf ýokudun gurlap bu adamlar o ýoldan ýöreden diýerler. Näme garlyp kösensinler bularam? Adamlar kösenen ýoldan kösen görsünler, hökümete barsınlar. Yo, vicdan. Hatlarına jogap bermesinler, çağalar köçede galsın, özleri köçede galsın. Ondan bilerler. Ama ýurdum ýoksa gany. Yo, ýurtdylar. Ya o yurtlu bolup durlarmış şimdi Türkmenistan'da yaşayanlar için yurtlu vatanlı bolup durlarmış. Yo baydakty bar video çekip baydağının armalyany ama hemmesi daşar yurtdakylar. O beýle baydaklar bolsa adalet bolsa kanun bolsa näme üçin Türkmenistana giden okla? Kimsin nerede iş waka, nerden çörek ýyp bolarka, kimi çöküp bolarka, nädip maşaýyst we de katip oturýarlar. O 3. etajdan polisiýadan gaçjak diýip özüni öldürýärler. Özüni öldürýär. Sen ol. Doğduk depämiz. Hayır, näme doğduk depäň bolanna? Herkim pul berip işe girýär, beren pulny kazanjak bolýar. Sen dinleýän bämi? Kanun esasyna seretme zatlaryna seredýän bämi? Priýam etmeli günlerini priýam edibilmän. Onu ýetdi, ýygynaga gitdi, plan ýere gitdi diýip hiç kabul edene prezidente hat ýazýan. Näme üçin jogap beren oklar? Prezidente hat ýazanny okaýan adam mal bolmasa prezidente ýazamyzda aýdýasa, etraga ýazdyk, ministrlige ýazdyk, bölüm müdüre ýazdyk, bölüme ýazdyk. Şolan hemmesinden netije bolmady. Şolan hemme ýazanyň kopýasyny goşýan. Ondan näme üçin ýene alýada şol edara hatyny ugrajary?
Kelle işler edýämin, hem çötereden oklar onda şo zatlar hiç ýylar. Şoňa şoňa ýurt diýerler şoňa. Ýurt diýerler, biz ýurtly bar diýerler. Batylýada, ha? Ýurtly bolluklarymyş şol. Şol ýurtly bolluklar şol. Ana. Ýurtly, ýöyle ýurtly bolýan bolsa. Ya kamen. Ağzım ýumag diýär, gel ýumdur da men ağzym ýumdur bilýän bolsam. Sen ýalyk ýalyk üýrüp gurlaýan kan ýöne ýumdur bilýän ýok, ilki ýumdur ondan gurla. Boş bir tapar. Men ikinci bir zat öýdeni ýen çörek desene adam bolanmamy sizden. Çörek berdiňiz mi siz deperýala? Nerden çörek berdiňiz? Açına durup mi? Açına duranda da mut ýok çörek pul bermeli. Nerden mut çörek berdiler? Çöreği ýermersak işledik. Hudaýa şükür. Bizi ýigrenýän. Näçin görýäňiz bizi rastak bizi bilen ılalaşaňyz ok. Rastak biziň aýanda atlamy size ýakan ok. Siktirinde gidiň dara onu efirimde. Kowum soň näçin? Gelýäňiz. Siktirde git dogunuňyz ken gurýan bolun taşlar ýala. Ýok, bolýa. Sedat beýle akylly bolýan bolsalar. Näçin alyp şunça adam dogry zady aýdanlar, näçin alyp şonu düzetjek bolanoklar arada o talip jaňatda oransfa. Kanun esasında cevap verdi mi? Cevap vermedi. 5 manat juufuna cevap verdi. Eşitdiňe dogry dämi? Bolýa men bir gurlaýan zatym ýalan bolanna özüňe de şunça adamyň içinde jaňadyp eşitdirdim şonu. Suud etdim. Hökümet näçin çara görenok? Görmeleken ne çara? Görenok. O hemme organ işyerleri öz bulgusuz nemeler öz wezipeler üçin işleýär. 5 manat diýip. Ýa-da bara sözüm bolon çin gurlaýanna bu toran hawa pulli bulat erkek ýok Türkmenistanda iPhone giday barlar. Beýlem ene hemmesi diýjek bar 50% o işgärler hemmesi bu toran barýan bolyn özleri laqatjak bol atlaryny bermeýin şu taýda şu pituhlanlar. Barýan bolyn laqatjak bolup görünjek bolup iş gaýdanlar. Şeýdi gyýdy görseler durup bilmeýän ýyban otular. Erkek aýtdy. Näçin biz arkada diýip ýaşandyk, biz arkada diýip ýaşaýanmyz üçin ylgap bardyk-da köşküne. Näçin başga ýere barmadyk, 2-3 ýere bardyk, 3-nji ýere arkada diýip bardyk köşküne, 10 ýere bardyk köşkü. Näçin tawara gorkya baranda, bolýa diýen, näçin düzeden akýany. Sen ýokary gurlada sorak bermeň sana soraklaryňa jogap bereýin. Erkek bolýan bolsaň. On ýalak aşakdan sen ýalak ýadyan, boşa turup ýadyan kenne içi ot görseň hemmesiniň gurlastlary gelýär. Ýöne gork şeýle bir gorkýarlar. Eýdip tuwaraňyzdan ýa hökümetiň 2 sanap musur işlerinden gorkmaňda Hudaýdan gorkandan ha. Men aýdýam, leşni polisiýa kılar, boğamış musur ekeplep bütüne sokýanam, ölmekdendir, aýdy bölüýün. Hakiki. Yeday. Yeday. Bütüni berýärler. Men aýdýam şonu, bütüni berýärler. Edilödi. Awala ölümüm Allah'ın elinde. Ýöne edil kanunlar, ýene bir zat, manisiz şonýalyklar edip öwrenenne olar adamlar gorkudyp bir bennede invalido kalaskaly o häkimlige gelenni ya poýdyna münürüm diýip pahyr ýedin umrajanlar niýede hakka şeýdip ugratmana. Ejang samsyň mena samsyň kellem işlärsem gurlaýanmy. Neýdi bos? Teret adamyň gadry ýanky bir mataça ýok görýän Türkmenistanda. Bir mataça gal. Bular gurlana, olar balaga edmeler, futbol edip geýýärler, niýeler süpürýärler baýdakda, he? O näme çäreden gaýdyşyn, eliňe berilýän baýdaklar hemmesine millet kagaz baýdaklar ýeroklaýar stadiondan çykylanlar. Men okuwçy wagtyma görýärdim şeň ýazatlary. Bir topar şeýdi.
Şonla hiç kim gurlany? Ya o. Taga musur bolula yolu oyodlarım bilýärdi ýöne. Şu wagt Dur bir çamyk aýdaýyn näme näme? Şu ýusur men hem ýara. Men 4 gedip delhanadan geçdim gardaş sen beýdiýän saňa ýazarlar. Maňa 4 gedegem tellesi ýerine akyl taýdan gülýalap diýip berdiler. Sen ýalňyşarsyň beýdiýän. Men adım familiýam alla bar bolmasa delhana. Şunýan şular samtyk diýsen aýdar ýok. Komissiýadan geçirdik ben. Akyl taýdan ýerine diýerler. Ýalňyşarsyň sen. Leji boss, eger sen we men däl bolýan bolsak Türkmenistanda akylly malmandyr şonaýda gönü. Akıllym ýok onda şo taýdala. Yo, näçin dälliýär? Yo, näçin dälliýär bilýärmi? Şo bulam işler. Ona götüne açarlydy portya. Ölýänem bolsaň, men ýa-da kanun ýok, şeýle diýenler. Ba kanun ýa, menem suud etjekdi ýa-da. Ýör suud edenler, niýde suud etjekdi ýa? Menem diýen, ýör men lüboy taksa diýen. Lüboy bir taksamyn, gadalla get, gatfurda geçdi diýen. Seni gaýsaklara diýen, eline küýdük çymanat ber. Baragam sagaman bar diýen. Sonra kanun ýurtlanokmy? Ya bar propiskan ýok. Meselen belayete propiska Aşgabatda gel lüboy bir mektebe $500 ber, lüboy bir saýtyga $500 ber, gaýraty 3 aýda işleýän. Saýtyga almasaň bolan okuysaň alýary. Awa ne kanun ona şoňa dogurda aýdanyň üçin şey diýýärdi. Dogurda da aýtmana kellem çatýan bolsa kellem işleýänler sen ýalak bolanda da bukýan bolsam gurlap bilmän sen ýal balagma syp papersla turanlar tamanda başga urrun. Erkegem diýänsiň özüňe. Türkmenistanda sen köýnök bar, men galan köýnöklüm. Adresyny aýt poşt etdireň. Geýde oturany. Bana gelişmeýär ta. Leji boss, men sana bir daha diýerim erkekçe sen ýaly gelin gyzlymyz Türkmenistanaky wara müňlerçe oğul işgärler wara paşyrdak görün özlerçe honun ber erkek sırar top padwaladyk urup dad edip adar berip görün erkek smoklardan müňesi erkek sen men sana aýdyn. Şolardan milyon Adam ýa, men baktım adam geçdi şo men burlap gaýdy düşünýärmi? Men wagtym adalyan bolsa men ýurdum içinde de burlap ýadydım. Şonda adaltmadylar wagtymy ellem adalmak inşallah. Sen ýalmy sordyýany bilen adam. erkeň wa bolsa wara bir adetler. Yo şu zatlar ýazýanlar ýüdüň açyk gel ejeňsken duran ýerinde 7 puştuň tanadaýyn men sen. Nädip şuwna gel niýde haramçylyk edeniňi, näçe owurlyk edeniňi hemme zadyň aýdyp bereýin. Erkeň wa bolsa gelin efirime ýüdüň açyk gelinler. Beýde Birinjiden men çağam Allah dönüy köfeden ikinciden siz ýalak çağam zıngıt gelemek men bärde pul üçin düşünýär men çağam ýanyma alyp geldim özüm iýdirýänem özüm seredýänem özüm giydirýänem ýalak muňsur dälme zıng gaýdarýalam oýunjokdur öýdäňiz dogurup zıng gaýdýany Türkmenistanda soňam bärde çağany görüp çağam mami berip getirdiňmi diýip gaýtam geňorýalam. Siz e-mail'e da tapaňyz ay borda şu çağan köňe diýen şu lişni men tanaýan şu Dubayda bir wa bolsa men çağamyň ýa men kösenmeýänim bilýändir. Dubayda krediýan diýä krediýan. Ýurupda ýöredi bilýän bolsa görüýün ani men seni. Bir maşgala topama diýä Türkmenistanda näme iş barmy? Näme? Köçede oturmalymy Türkmenistanda? Ne Türkmenistanda kreden oklarmy? Yarım yalaňa çykyp maskara bolup görgeýänler. Yumamağa agzymy yumdurup bilýärmi? Gel yumdur agzymy yumdurup bilseň. 50 dirhem. Ejeňmi sen 50 dirhem öýdüp? Musur. Öwrenenä Türkmenistanda özler kredi bütün berip berensoň, hemme kişiň ýaly röýdýär.
Yok tövfeleri kamak tezden yer görmedim nemeden doğan. Şey öllü nur E, anıp. ya elçeniz kim propagandanı alın da götünüze sokun da oğlunuz kim blog etken bolinu ara şu 3. account'u nol patpisçik bilen gelip geldi yara verdim. 3. account blog ettim. Yeni gelip geldi. Ya Yeni şey geldi. user değil yani yo blog etme ol erkene doğru dem kalsın yok karıp gurlasın. Namısı ağrı bağ olsa gurlasın. Öğrendiler de krediyanı diye Türkmenistan'da kredilip öğrensen dasar yurtta da krediliyor öyle. Bu toran krediyan varsa bu saatte giderdim günlüğü dediler Dubai'da kre. Indi şundan son gidip ediliyor. Sunça efirde oturuyor ne? Ondan giyce şunla gitmeyen varsa ondan anarda da rahat yok Dubai'da. Ne gidiyorlar Dubai'da? Giderdim ben. Blokladım. Bir namık, Ha. bir gayratlar. Özleri iPhone'sta giday, gizlen pulna yaşap öğrenir. Ölüm doğğunuz ken. Siz Türkmen halkının sesini bloklap gezdiniz de inni bidem gedek bize görýän mi? Bidem sizi bloklaýar. Ölüm geçeceğiniz ken aňarda däl reň doğğunuz ken. Siz Ya öğren, ya bular bir sözün böyle öğrendiler bular. Ertir ölýän, ertir seni başlaýarlar, ertir seni ýygnaýarlar. Näme hiç tak yok yerden ben ýygnaýarlara. Näme için ben sorak beren oklar. Sana näme boldy? Sen näme için beýdip gurlaýan? Näme için sana beýdýärler? Sebäp näme dip näme için sorak döreden oklarda alıp men ýygnaýarlara bidalaga bolluklar däme ondan sol. Bu toranmalykllar däme ondan sol. Dubai'da göreyde ne eyleyin? Ayarla he, köçeden yürüyen ayal. Bir erkek sana bir zat değilsin de yalnızıp erkek milise de sana zat deyip bilen. O ayal milise gelmese. Ayal milise gelmese erkek milise de dur sen stayda deyip hiç zat diyen o. Nerede kanun mallıkları? Bir zat etmesen sen yanına hiç kim gelemek. Türkmenistan'da doğru durkan geliyerlerde ne yapıyorsun ettin diyorlar. Ay onu yanlışlardı üstüne varandı da seriden oklar. Şeydi korkulup öğrendiler. Korkamak ben sen o bir sözüm dönem. Ben mesela Liboyna'da ben başpaşasına barpaştım. Ne men eplep bütüne sokyanı söylerim diyemdi. Biz ne emedir? Biz sana hiç saydık bilemiz okuydular. Ben fenyal mumfurdan kaçık gider ya. Aşağıda yadiyan bir dalagalar, gurlayanlar var ya. Üçün adam üçün içinde yurdun içinde gurlayan. Yurdun içinde gurlayan. Liş men gurlayan yurdun içinde gurladım. Nerede duranım ayttım gelmele kenle. Çağırmalı. Ayağım bilen ne çekedek bardım. Ne için kabul etmediler? Ne için dinlemediler? Öyle men dinleyen oklar. Mene dinletmelilerine Hudaya şükür dinlettirdim hem. Özüme gerek vardı. Yartam olsa ettirdim. Teviyerini diye tümüm aktırıp izime gaytmadım. Ona mı ağırında? Prosta aşağı gelip boş musurlama edip yazıveliyen içiniz. Yani korkyalar gurulamayana. Bir gayratlar. like basın 100 000 like çıkaralı şunu derro. Näme üçin bulun gütleri bir şey bir de like basayan adamlara biz gollayan adamlara in olmana like basın gollayan vatandaşlar bizleri şuları şeydi ilk men değerler edecek ne tip olsa ondan sonra becereceksiniz var ha değerli hana sokacak ilki sizler şeydi becermesen var ha sizler takdim olunuz o şuli kovulunun Adalet gerek. hakikat Adalet gerek. Ömrüme de adalet almazsın. Bir gayrat. Ömrüme de adalet almazsın sen. Allah Adam. Normal adaletin bağı olsa, bütün sözün dinleyen olsa adalet gerek deyip yazmazsın. Bir yerde kutuna, koltuğuna kulluğa kadar soklanırlar. Onun için yadansın gurulabilmen. Asıl adalet bara deyip yazaymışsın adına. Adalet gerek deyip yazıpsın. Ömrüne zarlak geçersin adaleti. Allah Prosta yazıp bilýärler, boş. Ýokary galyp bire gurulap bilen o. Gurula ýokary galyp birden beriňem. O şular şeýle, şulam şeýle diýdi. Gurula jogap bereýin. Allah can Huday can. Adama hormat koymayan. O diňe öz bähwidini bilýän, diňe özüni pikir edýän adamlary maksadynyň tersi bilen Allah can cezalandyr.
tiz wagtda şolary başlaryna bela getirip uçurat gidip barýaka maşinler, tigirler ýarlyp awariýa bolsunlar. Allahjan özleri adalata mätäç bolsunlar. Başlaryna tiz wagtda bir näme haksızlyk gelsin nänim. Ey men bayda üçin video çekdim-e. Sizem meni şeýt ýaňyzmy diýip adalat gözleginiň ýoluna düşün Allahjan. Awa. Men Gurban Gülünkini serdarynkini götürüp gezdim-e. Taşşaklaryny ýalak gezdim-e. Sizem maňa şeýt ýaňyzmy diýip adalat gözlegine düşün Allahjan. Hemmesi. O video çekenler var bayda üçin. Hemmesinin şon ýazatlar başyna gelmegini. Şu taýda kommentariýada ýazanlar hemmesinin başyna gelmegini dileýän Allahjan Hudaýjan. Başyňyza tiz wagtda adalat gözlegine çykyp ýola çykmaňyzy. Öz başyňyza gelmegini. O, men seninkini götürüp gezdim-e. Şonu da maňa şeýt ýaňyzmy diýip ýalbaryp gezin. Cemal Saparowaňyz näme boldy ho Cemal Saparowaňyz? Ha? Cemal Saparova da ma ýyllap götürüp gezdi. Cemal Saparova ama göz astyna altypdylar o. Näme boldy kaňa? Cemal Saparowna Nur Muhammedowa. Amin de görýän watandaşlar. Amin diýenden sany köpdür görşüňiz diýýär. Allahjan inşallah hökümetiň şeýdip götürýänleri Allahjan başyňyza tiz wagtda haksızlyga uçuran, adalatsızlyga uçuran, hakyňyz diýilsin, başyňyza müň sany bela gelsin Allahjan. Dileýän şonu. Haksızlygyň, adalatsızlygyň ýanyna duranyňyz üçin. Siziň başyňyza gelsin şo zatlar. Amin inşallah. Harram bir topar doğunyňyz kenler. Adamnyň ömrü gidip barýa, türmede geçip ýatyr, çağalary kakam diýip ýatyr bolun. Bular gitdiler ýene yok baydağımız yine vasıp görkezýän gerek bolsa. Günni 5 sapara vasıp görkezýän 5 wagt namaz bolýan ýaly. Namazyň üstüne çykan ýala gedip her gün şoň üstüne baskylam edýän gerek bolsa. Zaybal etdiňiz baydaňyz bilen götüňize sokun baydaňyz doğunyňyz ken zalymiň baydagyny. Garakçyň baydagy ol. Garakçyň. 5 vilayaty kemsidip gör bolun ýene baydaňyz. O 5 vilayet köserip algaly edip gör abi. Nirde var o dünýäň nirsinde var o men şu Gallanjada Germaniýa geçemde ya Fransaýa geçemde handan kimligiň handan dokumendiň diýýän ýok bolun öz ýurdumda doğunyňyz ken vilayetler arasında geçibilen boğamen o. Nirde var on ýazat? Dünýäň haýsy künjeginde bar o öz ýurduň içinde. On ýazat nirde bar? Kör doğunyňyz kenler kör. Siz gözüňize sokýan men şu hakykatdy. Ýerýär. Gurban Uly diýip bileňiz o ha? Gurban Uly biz bayda gorajak bolyn senen beýtinde ha vilayetler kemsitmedi ha oň agyna paý bermedi diýip bileňiz okýan ha? Diýip bilmeýäňiz ony. Tikensiyle ara bular var men siz aýdyn. Gaga hakykatdan mara siz kimse de var beter gamçylasa şon söýleýäňiz o ara. Esasanam ýallakylar. Sizler şon ýaly adamlar. Siz kim näçe näçe beter ködüseler şonça siz şoňa tagdim edýär o. Haramzadylar. Erkek bolsaň güýçle garşy görüşip görkezýär erkekligiňi, mertligiňi. Ejide ganimlik edip görkezmedi. Erkekliğini, mertliğini şonuna görkez. Mertlik däl o. Ejide garşy, ejide ganimlik etmek. Görkez mertliğini, hakykat aýdyp görkez. Bolmazda öz mert diýip hasaplamaň o. Ýallakylar, sizler sikimçe de saýam o men sizi ýallar. Gavno bir topar. Wagty geler hasap berersiňiz, ýüzüňiz belli eýýär siziň. Halktan koydu sizleri. Oğru kezzap nirdi? Şu aşak diýýänler köpüsi şu hökümet gollap bize söýüp gelýänler var ýa-ni blog edenler oğru kezzap ýa-ni boz. Wagtynda oğurluk edenler, jümürlük edenler ertir şu hökümet ýykylsa menem hasap bererin diýip edip oturanda. Düşünýän? Çünki halkyň hakyny ýediler ýani. Ýediler. Tüýji ýediňiz
ne acı gäger ýaňyz. Netip bolsa. İýrýä hiç kasaba berýär. Şumat bolýar. Men birine masana mesela size her kim jaňa diýä bloglanlar, jaňa diýä millet derden aýdýa dordan tip beräy, aýdyp beräy diýip gurkup gurlay bilmän siz aýtdyrýar. Men onu demaga, bolýan men gurlaýan özüm ýalanat gurlaýmakda bir şey dipdir diýemaga. Näçin asyl näme karnaýa sol kanynyň ýokdugyny biljek bolsalar. Kastoýur barsyn aeroportda günni. Neçe adam ne için izin aýdýar? Näme esasyna goýberýärler izine? Ha, eline bilýärdi we viza we bir ýurt viza berip transferlere gelmek üçin. Sen näme için çykaranaklar? Ha, pul berseňe çyk, ya? Pul bermeseňe çykarana. Näme için? Oşal kanun näme? Şu neçe adam gidip gelip bilen o. Şolar şonu etmese şu taýda galýan we her kim 2-3 aýdan bak geljek Türkmenistana. O nemçi edalaklar, nemçi migrasiya hiç kim seredene. Alyan Ya bir şey adam bolýar taňry alkasyny $50, $100 berýänis. Olar $2000 aşağı herek adam edene. Şumat men bayrat ay meselem bar gaýtjak şeýle diýsem. Sen çykarmaýarlar, seni plan etmeýärler. Näme esasyna çykarmalar meselem. Näme üçin adamlar men hiç etmände de çykarmajak wagtlar çykarmadylar. Esasam horkoz bilmedi migrasiya. Sen eğer men iyili gaýryp duram diýem, aga men özümden aýdýan. Sen eğer barjak bolupsyň diýe. Eger men eğer barjak bolanmarsam, olam hakykat bolsa näme üçin kagyrda horkozlar? Näme dilen aýdýar? Maňa kagyrda başga horkozda. Yo, eğer varmak seň hukugyň dämol. O sen hukugyňa, sen ýaşamalagyň bilen hökümet karar bermeli. Hökümet karar bermeli. Näme üçin sen şuna bararsyň, barmarsyň. Hökümetin gecesi tutayım. Bu giden millet birinjiden aýdýan men eğer barjak bolsam ondan 4-5 ýyl geçdi men barardım diýen, kelläň işleýärmi diýen. Ya bolgusyz bir zat edip durunmy diýen. Olar näme etdi? Prosto şo nemeden uçurdular adamları. Sipten çıkardılar. Näme üçin menden patentin hani näme üçin daşary ýurt çäpnama hani lisensiýa hani sertifikatyň hani menden hemme zat alla gördüňa menden bardady. Näme üçin gördüm geçirmejek bolsaň. Hemme zatym düzügi asen ýazmaly kenin özü telepeçi, on fiýok, şonçy geçirmedik diýip. Hiççilek bahana tapabilmedi. Maňa näme diýär? Sen gidibem bilýän, gelibem bilýän. Haram zada migrasiýa. Men gidip gelýänmi diýip men senden soramadym-a? Meni näme üçin şol reisden alýanyňyz diýip soradym. Sen şoňa jogap berdi. Adamlar dogry oturýanlar. Jogap berilme. Bular 45 günne pata jogap bermediler. Ona gatnap başladym. Zordan aldım. Onda da diýär sen gidibem bilýän, gelibem bilýän. Näme üçin men gidip gelip bilýänim bilýän, näme üçin alqanlyk diýip sen Iranyna äre barjak bolsun diýär. Sen meni Iranyna götürme, men Dubaýa barýana. Ay Allah canı daýjan. Haýda boldy. Däl hara, hakiki däl hara. Däl hanadan. Hakiki şular däli kim däli? Watandaşlar özüňiz karar beriň däna. Şular däli. Kim dälini? Siz aýdyň, bir de däli diýen bolsalar da. Bu Dubaýa var ya, Eýrana diýe durmuşa çykjak bolluň diýe. Oho Eýrana goýberme bolýar, men Dubaýa barýan. Ondan bar Eýrana äre çyksyn. Ay, nire äre çyksyn? Sen näme? Ajo Türka garnyň açmy diýip soradyňmy gapysyň kakyp? Hökümet bolup bardyňmy? Sen işde kenin, sen biz gördük. O salgyt gulluň işärler biz aýtdy sizin öňüňizde hiçile girdijem giren oken. Ya da häkimlikden şular ýaly iyi dedik, şular ýaly öýüne bir köpük girmeýän hojalyklar anykladyk. Sizin öňüňizde bir köpük giren oken hiç ýerde işläňiz okeniňiz. Gelmeýän saňa 1000 manat, 2000 manat pul bereýin diýdiňizmi de doganyň skenler bilen nira durmuşa çykjak bilen gydyklanýaňyz. Näme etjek bilen gydyklanýaňyz? Ha? Çortlar, trapkalar doganyň skenler. Yo, bolmasa da şey diýär, ýaşyň kiçi diýär. Kuy pul ödejek. Ýaş diýär, menem diýär, men ýaş diýip maňa pul töleýän hökümet. Töleýän o. On
fikir ýa-da Adamlar geçen pas soň oluyorsun, ýaş doğrudan bolýan alıyor, ýa-da ho, küçük pas bolýan. oluyorsun. On bankamatta no oturup vaat edip pas oluyorsun, doğrudan al ya, o niýedin, niýemen gurrun, işsizlik barada strahowka, ol bul on ýa-da atmasan da ýok zatlar, olaryň tek önemli diýerin tek sorasaň. Ya barp şoňa değişli edaradan, siz işsizlik strahowka berýäňizmi diýen, önemli ýylýan zatmy diýip sorar bara. Näme bilmez men sana aýdaýyn. Ya eli diplomlular var, eli diplomlu adamlar iş tapmalaydı ya. Benim elimde diplomum var, yerde yaşadıysa, ay pul vermesen iş alırlar mı diye. Yani hemçe okudum, ben elimde diplomum olur da ben işe girer mi diye. Değerli Yeri kanı, yok. o tayo Ya, hakikaten. elimde diplomum olana işe girecek bolsan yeri yok, onu tasdiklamalı. O Prasto Estate Center'da kan çağanı mektebe kabul edenek, eski doktorun işe kabul eder mi onun? Ay yani yok zato baydağımız var ha bolýar ha. Baydağ men var ha, her gün seyretýän onu ganım doýýa, şoň odun renkine o. Zato kadiyetten onun organ işlerlerinden tapmadık adalatymy baydağıma seyretýän olyn tapýan tradu düzelip gidýär. Şoň üçin baydağı ýaman erwet hormat goýýan men. O kanuny tapmadık problemalarmy baydaga teredip çödäýän var. Teredýän onu birden çözülik gidýär, mesele ýok. Mesele ajyksam çöreň arasyna goýup iýýän onu. Üşesem üstüme ýapynýan. O. Eşim kırladı giyyan ya. O. Falşyryjy bolmasa şonu giýýän. Näme onu? Bolu da näme meýeten o baydak. Eylesi 1 metre 2 metre. Şerlen Abdullah ne molle di kösen ya şu user sonra. Olun gelmeye şey di pot beğenler aymesem. Şolar var ha şol. Advokat kadiyete ýutupdyr da şolar öýünde garaşda da bolýar kadiyetin kararyna şolar şeýle de gaçsak botpyryk öýünde garaşanda da bolýar diýse de ýok diýämşina haram ejiňizkeniň kağysy. Satylyk köpek dowanyňyzkeniň kağysy. Haram pituh ejiňizkenler. Bu bular var ha действительно vatandaşlar däl gany olmasa ýeňip bilen bular bilen var ha действительно özlerinden beter bolmaly wagtda men size aýdaýyn. Beter bolalım o adamlar. Oyun onu haçana sen beýdip ýaşamaly. Taýam ýaşaýşmy ýaşaýş däl. Mene doğru maýsam mar gurban ulan terdara var efir açyp söwmesim ýatmam bilen onu var. İçim rahatly ýaşalar söwüp şu haramlady hökümeti ýerden ýer olmasam ýatmam bilen şolar ýal däl rapdyr var şolara garşy. O birgiden adamlary türme sokduňyz han Mälik Allah Muradow, hani Murat Düşemow. Ha? Hadi Türkmenistan'ın içindeki oğlanlar. Böyle ki Farhat Durduyev. Nerede ne ettiniz olur? Näme? Sizin kiyalı mün adamını öldür ayıptırmı? Siz mün adamını öldürdünüz ama barın kilyosa varın kilyosa da yatır mün o yakin Türkmen. Görgülcükler işlemene dik giden yurtlarını caylanırlar, şotayda da galılar. Maşgalası daja sağollar, şu bilmedi var ha. Baydağımız. Ana öwün Dubayda protokol 6-njy etajdan zıngıp Türkmenler özleri düşeli. Öllü. Bir gıydılan söýüşipdir näme diýdilermi, şo gıydy üçin manda diýdilermi? Gülýän ne bir oglan? Ne, çok saklap gurgulan ölüp gitdi. Ay, adamın kadri yok da bizim yurdumuzda. Hem de şey yurtlar üstümüzden bombayı yalan akşamda beğenen Türkmenistan öz başkası öyle şurada gitti. Dinleme cevap verdi. Ay bomba yağsa goýulýar zato iň bolmanda beýleki döwletler şolaň halkyna kömek edelliýär. Bomba ýapdyr olar diýär, eçkal bolar diýär. Bomba yağany gowdur şeýçem şu wagtky ýaly sessizce garlyp oturandan. Bu haram, bu hökümet var ha, bu adamları nädip sessizce öldürmekde var ha, profesional kenara bular o. Действительно, sessizce nädip garp bolýar diýip, şonu öktekene bular o. Hakikatdan hem şo derece öktölüşüpdirler bular var ha.
Yani belki devletler yani bomba da atıp da desteler olmayan halkını yani mesela için Gazze'da açlık var diye olun Hatay gidiyor. O İsrail men niye territoriyan yaptım diyelim bunu Hatay'a yapan da ne diye men niye kömür edecek şolar diye danim 3 tane samolyot produktani paraşüt bilen okluya. İngolmana belki devletler İngolmana kömür geliyor. Bilinki hiç kim gelen oğa bilinki düşünüyor adayımız ondan erbede. Sığınma tavşırayan olun tengi vurdun asuda diye. Halkaya galan oksaya diye. Vatandaşlar galayın o gayrat edin häzir galan sana häzir. Davay köş baralınla häzir. Galayın vatandaşlar o. Halkı uruş yok, dava yok diye ayarlagan men sana yüzlenýän hiç kimin üstünde bomba ýagan yok. Ýöne hökümet gelýär, adamlar urýar, öldürýär, azar berýär, oturan adama dizip bilýär. Ne üçin hökümet adam bellenýär, her kim belli bir wezipe adamlar, raýatlar barar ýalyp, ýüz tutar ýalyp, ana üçin jogap beren oklar, ne üçin gürleşen oklar, ana üçin şuna den pul çıkarıp iller bilýär dalýa biz alýan hem üçin migrasiýan adamlar ýygyna gaýdýa ondan beter başyna düşdi. Şonça pulun koýsa sen ýeňil gazanýarsyň, aňsat gürleýärsiň. Ýeňil gazanmaýan adamlara ýaman kynlar pulu koýsa. Hem migrasiýa taňa ýygyna gaýdyp berýän puly. Awa ne üçin nemeler ýuka gatnaýan adamlar çilim daşasa daşa götür, et getirse getirip götür, neme gidip gelse getirip götürler. Başka adamlar adam değil mi? Adamlar bombasız öllügü değil mi ol? Bomba atılıp bir amanadın tavşıranın var. Yalan bilen çını görüp durkan. Hakikla yo beydip yaşanan o bomba atılıp ölenin o da ama beydip sürünüp. Ne üçin mektepler arkaýyn salyp bolanok, ne üçin saýdyklara salyp bolanok, salyp bolýar diýip burlarsın men oňa da jogap bereyim sana. Salyp bolýan bolsa ne üçin 64-nji mektebiň direktori öňe nasıl öldürdi? Ne üçin garanyň başly hakamrady bassalar? Ne üçin watana çykyp burlaýarlar, biz neslimde haýdyp bilemiz. Biz pul alýasy, olar gidenden soň ýene de şo iş dowam edýär. Olar bassaly oň ýerine geçen, kasamy geçýän, kasamy bilen durýan roýjanmy? Hawa. Ya da nemçin şuna adamın şahsi telefonu, şahsi bir adamın öz zatlary Türkmenistanyň içine Sagaman aeroportda barýan getirip telefonu. Ya da onu gorjak ya alya saklaýa adamlary, awa janawalara geçýär, jana ýoklar durmaly boýnuny sallap. 20-nji ýylda Dubaydan Türkmenawada çarjawa samolyot bonanna Näçe mazoga diýe pul tapşyrdy ýa. Men mazokdan geçenime opşy 10 saat bolanok. Dubaydan geçdim. Men diýen seret sagady bilen ýazykly. Ýok diňlän oktat. Men ýanymda pul ýok. Manat ýok diýen bolin dollar berdi. Dollar berýän man onda kudatdan nime onda 50-den arkaýyn bölüp otyr. Inni şonda men uruşdum da şo taýda. Söýe uruşdum masgara bolup bolin. Inni diye aeroportta, manadın yok orada, dollar versek 350 birden alıyor diye. Onu geçiriyorlarım kere ya, kisa uğruyorlarım ka onu. Normallik tutarsa berip bilen oklar. Kim? Beren oklar gerek. Küftansa bermeyen olsa kisa uğruyorlar onu. İran'ım son yalakası, mazok yokman alıp, girip çıksanam aliye, yerden yerbaksın çıksanam alıp görünüp durasın yok. Ya planlığın. Şimdi hoşçuluk Amerika'ya yöntemler aktivist olayman diyemiş diye. Aktivist olun vatandaşlar. Çıkışları deyin de gayret edin. Köpeleyin o adamlar. Kömü gayret edin yalvar yani o halk. Men vara Gurvan ula yalvara mok. Terdara yalvara mok. Men bir huda yalvar baram halk size yalvar sizin vicdanınıza yalvar köpeleyin o adamlar gayret edin. Vatanınıza azıcık söyleyen olsanız, azıcık doğun kardeşlerinize söyleyen olsanız, azıcık vicdanınız var olsa, nesli hormat koysanız. Adamlardan pulanlı göstermeye diye. Yani hem çok pulanıyorlar adamlardan. Adamlar da uzun onlara pul söylemeyene. Daşa yurttan geliyen hem ağaçtan çöplep var ya adamlar pulu.
Dinle ol gurun dälle mesela şu an hays telefon çuvalay lüboy bir edara bar aslında yük getiriyan sen yükün hiç kim laboratuvarda barlano sen yükün ricatsada barlano izolatsada barlano şu hays laboratuvardan gösterden geçen olsa hiç sen barlamaya barayan pul veriyan bolçak ya pul veriyan çek ya tamojning başlığı var ya her tereden men aybeyn her tamojning başlığı bir inspektör belli yani 2000 manat 2000 manatın $100 ya 2000 manat talip lüboy birine deklaranda ver iyisi bolsun bolmasın gon inspektör belli ya tamojning yukunu nerede açasın else açıp bolya stayankada aç yerine kıdıp aç neyme desin else edip bolya neyimçi bulan bütün yapmalay ben gurlayın ne yığınalanma göre ama yığınalayın ne neyimçi pul verip ettirim men olara pul veremez men zikran tuttum başta zikran demediydi getir tamojning başlığına 2000 manat vermeliydi benim verdim 2000 manat veren pulum tanayana men yankı başlığın yanına girip çıktı da gelken çağır ya dedi iyisi olmasa bulunaktı ya dedi o pul alla beni gözüne soktum o pulu ona vermedi o pulu özüne alli ben çağırıp var sen görecek ya dedi benim girdim hava getiren yükün neyemediğini biliyen mi neyeme ullanyanın biliyen bana sonra veremeyim zaten biliyen cevap verdim böyle bardik koyuverdi elin cüsüne sok oturgan gözüm cüsüne düştü de şon şeyle kurt gözünün pul dura cüsüne şona baharede manam şu nemene yük açıp yapmani onun men bar ya nemçi pul vermeliyen verecek gelmeyen alana barla yap ne çavun ediliyen olsa edecek derliyen Tam orada dur şuylen para horlu. Tam orada dur şuylen para horlu. Dur şuylen. Yine gurvan gulin getiren sistem var. Şu halkımı da getiren sistem var. Yani işte düşünüyorum burada da çağalam mı? Şuna çağam getirip işte Türkmenistan'a gidecek mi diyeceksin. Gönleme diyeceğini adamlar aydan işte eştenler. Düşünle görenle kork ya Türkmenistan'a. Düşünle görenle kork ya. Ola şeyle gitmek. Çağalar gözü korktu taydan. Köçede oturdu miliseye vardı. Urdular, fevdular. Çağan urlanla neyme deyip cevap veriyor hükümet. Urulmayan çağa var mı diye. Sen çağan ursalar neyme edecek? Ne yapacağım ben çağamdan korkmalı. Siz korkun. Çağamdan korkmalı. Siz korkun. Şeyle diyen, sonra gültün açıyanım için korkmalım ben. Olur pulalanla korkalaktım ben aydanım için korkmalım ben. Atak ediyorlar o minka. Atak ediyorlar şu an efirime. Vatandaşlar. Leyci boss bağımın. Baba. Şu an atak ediyorlar efirime. Harram zadalar. Oo. İnspektörlere ya başlığına, tamojning başlığına 2000 manat vermeli. İnspektörlere 500 manat vermeli. Onun sertifikat almak için gösterdardan adından 3000 manat vermeli. O 3 yıllık sertifikatlar alacak olsan 30.000 manat 40 geçen yıl men gösterdardan şeyle bir uçtudurdum anasam alıp durda ayarlaganıma 30.000 manat dik kağıda yazıp jigeni yerde deyip sorayamışım jigeni onu ya özöktü deyiptir. Özöktü deyse he bol ya onu şunu gol koyma jigeni diye benim o hatta aldım salam Aleykümselam. Gowy ýagdaýlar. Janyňyz sagmy? Galip can goýmaýyn näli? Walaşym. Ertesur geldim ha. Nämen özüksem geldim deyip. Men ýazam okdy ya. Başlygy näme diýär? Jaňatdyryp geldim başlygynyň ýanyna. Şurada jaňatdyryp gelmeýme bolmasa kabul edeni dokmy diýsen. Edem ok kabul açjak bolsaň bol bakymjak aýtdy ya menem geday haramzada diýip hepsini yapdym. Bulan deme o uly ornafarlary, ministrleri şolaň ýanyna barmaly. Şolara aýtmaly biz näme şak barmaly, näme işlemeli, näme diýip derdiň aýdan ondan olar jaňa diýär. Plany barar şoňa beriň. Plany barar şonu edin şonu edýärler.
Olmasa dinece pula durya 30.000 mana 40.000 mana kuloklara meşden aygan sanlarını. Bir gayratla. Geredin. 30 kuloklara jaga dip şey diye kakamayla şey diye. Benim pul veren ağam şey dip sertifikada küçük bolya dip jaga diye bir gayratla. Nure. Oo Talip. Men diýen Hoş geldin. Türkmenistan'a şu wagt. Hoş gördük. Şu wagt Türkmenistan'a şu wagta çenne hiç olar ýalyk çeklendirme ýokdy internetde. Günne täze kluç. Tutçalar da onu bizden. İki volt Konkret pulu ve günne Talip. o gürleş bolanok hiç kim bilen gürleş bolanok o. Talip. İki volt buloduk ne aramda doğru lejip bosyerli lejip olsa mara vatandaşlar hükümet bilen ay tamozni, prokuratura, polisiya, hakimlik girmediği daran ama lejip bos. Maral. Yo şu bir yerde bana en merkezine hemen seygatı qoramak. Ekologiya. Şoňa çende bak gördüm de ekologiyada her bir ýylda Ekologiya çende bak gördüm. Ekologiyada bardım hawa. Hemme ýerik bardım mutaýyş. Vatandaşlar. Goy. Ne tecrübe böyle Aytan mara. Men bilýärmi şoňa şeýleser edýän. Näçe kän gastalar şonça gowy. Bize gowy etýärler gaýtam. Internetde gysyň öçür beren internetde. Buruna ýarlaş halk. Şonu görersin inşallah näme boljak. Biziň işimizi ýemleşdirýär. İnternet açma diýerler derler, şu hükümet var. Şey internet açma diýerler derler. Ingo netije şol. Doğru diýär. Talip, dabay günde gün aşa sen men şey paylaş. Gorkok bular, konkretno gorkok. Men geçen ministr vardı video çekimde balana doldurip durup lisenziýalar bermeýän goýdular etdi. Eğer ikinci video gelen soň näme edersen? Muradoviç. Ertir taýýar bolun. Şow başlaýar. Ertir video gelen mehriban vatandaşlar. Men birdaday. Assalamu alaykum. Montaj. Assalamu Ertir taýýar bolun. Men birdaday aýtsa şu lady boss bara, şuň içinde çıkan aktivistlerim köpünden erkek çykdy oşulo. Erkekçe men aýdan. Telpek çykarýan o lady boss. Nura Telpek burada çykarýan. aytsa. Aranızda yakında näme de gelýär? Näme şo Beyaz TV girýän ara? Türkmen eşikde zatda. Ady näme? Ha, Niyaz. Aranızda şolan gelýär yakında aýdaýyn. gelsin ya. Zaten başka wyhyt koýan o bu hükümet. Bu hükümet başka wyhyt koýan o. Özi tekleýär adamlar şu derece. Öyle tekli ya. O öyle. Taňada näme dip başlapdyrlar, ýazyp başlapdyrlar garal şeýle. Menki allar da öldüler meni sebäp etdiler. Soňam öldüler, pişman bolup oturanlar. Akıllı bolun lan. Hükümetiň özi sizler. Men şol olanyň aýdyn zatlaryny köpünden distribüsiýasy alalaşýan, ýani alalaşmandyr olmak çünkü Türkmen waş wawty, Türkmen waşa ýallakylyk edenler bu gün gurban ola ýallakylyk edip görler. Oho. Türkmen waş ýokdymy? Türkmen waşy baka on götüne ýyraýjak bolýadyňyz. Hani Türkmen waşy ölüp gitdi bolýan, bu gün gurban ola. Ulardan Bir ýerde men arkam izzat galmadyk, näme etmedik, haram iş etmedik, rahat dip şon ýaly gurun etdi, täzelikde. Ya. Şu var mesela denme yurdumuz var zaýlayanlar kimler bilýärmi? Şu Gurban ulim götüne ýyraýjak bolup arka dağım diýen adam neçe bükülýän bolsa, neçe egilýän bolsa şonça da erwet uğurluk edenler, ýalňyş işler edenler götünde boku wadyr. Şoň üçin şonça beter ýalbarýanlar şoňa. Özüne fiýleýän adam arkasy götü arasy adam olur ýalak bolmaýar. Şu neçe egilýän bolsa şonça erwet uğurluk edenler şol. Yani birazajyk egilýän bolsa, значит azrajyk belki ýalňyşlygy bardyr. Egilişine göre boku wadyr men size aýdaýyn. Şu haramly adalan. Çünkü meni özüm söýleýän, meni özüme hormat goýýan, etmeýän. Şolar ýazat etmeýänem, oňa derek egilmeýänem. Nura. Senem bir bara gaharyň ýerse durama, bir rahatlan, relax. Fresh da. Ay ner yaman. Çağıly ýerine goý, ner yaman, gaharlanmak bolýar. Ýene baýdagy depilepsiň agam ýaňy. Awa etdime, ýene ner gün oynasalar ýene watsaga, ýene etjek şonu wara.
zaybal etdiler o baydak adamı ölüp ýatyr, adamlar türmede ýatyr diýen olim baydak diýerler maňa. O baydagy adam döretdi. Brother, Baydagy Talip seret baydagy adam döretdi. Bilýän. Ýöne adamy Allah yaratdy. Allah'ın yaradanına hormat koýanoklar özleriniň döredenlerini beýik tutýarlar Allah'ın yaradandan. Şo käbäni diýär, Hazreti İbrahim gurupdy diýip, ýöne adamyň ýüregini Allah gurupdyr diýip bilýän aýdýarlar şeý. Şoda O kim egerde aç bolsa men bagyşlaň nahary otyr şu wagt belki gözüň görersiň. Ýöne pikir edýän internete girýän adam aç bolmaly ýaly pikir edýän. Doğru. Iýen da adam üýt köşükler burger jagaşy ýen. Gel şunu dinlerini dur. Türkmenistanak Asud Asman dinletecek men size. Kimden dinletecek bilýärmi? Günçükur Ramizden dinletecek dinleýän watandaşlar. Günçükur bilen Kirim Haly. Men Kirim Haly we Kirim Haly. Şol ikisiniň nemesinden Türkmenistanak Asud Asmany tanan watandaşlar. Derdim. İller geline düşünýä. Dinleýä iller aýalyn. Nirede senin hıyalın? İş buyurur ötön geçenim. Düşün. Çağana ecemin. Bela indirdim başımdan. Kapasa kurdun taşımdan. İşret gör közmedin göze. Ne Türk gördük, ne avada. Pulun soğsam soğdu diýen. Minne dedim, başım yiyen. Ne Türk gördük, ne avada. Bunça avada gidelim. Ne havada? Pulun soğsam soğdu diýen. Minne dedim, başım yiyen. Soğmaňa möç haky bar. O pulda hemme haky bar. Meniň hakym nirde onna? Höýle. Meniň hakym nirde onna? Hakymy nirde gurban bile. Meniň hakym nirde gurban bile? Diýen. Minne dedim, başım yiyen. Soğmaňa möç haky bar. O pulda hemme haky bar. Meniň hakym nirde onna? Höýle almak bar bugünde. Kızıllyydın, kızılarlyk. Bugünden doğalyk sandyk. Bir toýawur köýnek geýdim. Nämesim sen dilinde? iPhone doğulun ilimni. Yalanmy? Yalanmy serpa yapanyň? Doğulan gününde doğanyň. Aýlyňa tutup keçebe ýar nuratýan ejene. Men sowdugym minnet nähile. Kerim Haly. O pullu hemmen hakkı var diýip iPhone alyp berýän ay doğanyň göt beren. Beýtme. Kerim Haly. O pullu hemmen hakkı var diýip o hemmen hakkı var olsa aýalyňym hakkı var. Beýtme o Kerim Haly. Maskara edýän ay var. Doğanyň iPhone alyp berýän o aýalyň alyp beren o kişdat. Näle? Aýalyň edek gelse o pullu hemmen hakkı var bolay ýaly. Sen adalet düşünjäňde kemçilik bar ay Kerim Haly. Göt beren. Başka duamy. Özlerine değişir batlar edýärler. On duamy dinle. Duamyny watandaşlar. Nuraga yüzün görüp kesen ağam, yüzün görüp bolanokmy? Ay yok la yüzünden miras. Yüzünü görmesin. Döwlet faalayda bir münt ýokary. Agamrasy ilim durmuşy bilen näme işiň bar diýip ýokary alayda bir münt diýip. Alşany? Zaproti verdim, gelse geler. Pulum soğudan soğudu diýän. Ne Türk gördük ne havada. Agamrat, gowmy Agamrat? Salamu alaikum. Wa alaikum assalam. Gowmy ýagdaýlar? Hoş geldin. Oňa dödle, oňa nähil? Şükür. Agamjan bir zat sorajak hiç iňiziň deme gaty görmersiňiz da. Yok, soraýar, soragdan gaty görem ýokda. Terediň ýanky goýan goşkyňyz bar. Allah. Şonu özleňizde, mysal üçin öz aýallaňyzda pul meselesi bolanda şolar ýagdaýda sizlere daklyk goýulan bolsa sizler näme etjekdiňiz? Ne tayyar? Nefedinli, yok hayvan. Ayalım yok. Nefedinli, yok bol hayvan. Yok, eşeğin mi ağamcan? Ağamcan eşeğin mi? Karamanlay men biçer. Ne edip duştum beylere. Karışıklık aralar. Ali.
Prezidentlerine dar bolarsın. Barma döçürtek soğuş kıyın barma döçür. Tam diri baktı. Yitirmerin entek baktı. Kaç yerde yatırmazlar. Gelim suya batırmazlar. Barma döçür soğuş kıyın amcan barma döçür. Ağa Murat. Dollum şu kapasan. Ağa Murat. Yo men. Avada vaka Türk'ü näme deyin, Dubai näme deyin dostum. Avadamız bar. Yo Gäme senet. avat Gäme var yan gäme atel. Konkretni gyzlar zatdan hemme zat bar. Pulun taşdıysan yaşıysan brat. Ruşun var atelin başlığı. Yo indi men barda. Yo indi men barda diyecek sana. Dur barmat amca men sana barda diyecek. Durmuşda var ya yadından çıkarma durmuşda hiç gel pulunum çözmeyen zatlar köptür yadından çıkarma şonu. Öydüp birinin maşgalasının üstünden gülüp böydüp efirde yayırada oturma. Erkek azizler de orada mı? Her kimin özü kazanıyor. Her kimin özü kazanıyor biliyor musun? Sola yalnız özün pula satan olsa ona bana gerek ha. Şunduruldu mu? Ya ne sizin efirde koyup oturan zatlarınız ne ama yurdu satıp yurt satıp ne oldu amcan? Utoncun attı mı? Utoncun attı mı? Utoncun attı mı? Yo utoncun attı mı? Utoncun attı mı? Hudaya şükür, müngdümün şükür. Seret, Hudaya müngdümün şükür. Ne için bunu aydiyin mi? Amrat sesin yapmasam sapsayım zayıval ettin ay vara belli bara. Men sana bir daha deyim miyim? Utonmoktara Gurbanogul bilen hiç kim yarışıp bilmez. Eğer bir utonmalı olsa Gurbanogul bilen Serdar utonmalı. Barıncı bilene. Olur utonmayan olsa biz utonamda düşünün. Olur utonsun yurdu şu yadaya getirenler utonsun. Zayıval ettin ay ya. Nurağa, salamu aleyküm. Nurağa, Kerime, arkadağı değil mi Nurağa? Ağa Murat. Ağa Murat mikrofonu açsana dostum. Talip ne al oğudan oğlum? Halinli gurlu. Bağımın o. Yok. Açtınız mı? Ne? Indi me bir daha değil mi? Eşte amcan. Aytma sen. Ağa Murat çağır. Urs yok biliyor musun? Bizim üydekiler. Ne? Urs yok mu? Urs yok. Hiç gel urs yok. İsek va gül yağlı. Bir de mi? İme uçun kazanmalı. İme uçun. Halal kazanmalı. Her kim halal kazanmalı. İşte işine uğrava. İstemeli. Doğrayacağım. Pul veriyorlar mı? O veriyorlar. Ne için veriyorlar? Ne veriyorlar? Sizler için veren oktur olur. Sizler için veren oktur. Gelenin haberin var mı? Yukarıda Huday veriyor rızkın yadından çıkarma sonra Huday islese veriyor rızkı adamı islemeden nasıl nirde nameden de veren ok nirde celepçiliğden de nirde efirde nam deyip ayradan da veren ok Demal ya can dost bir gürleşemaktan o Demal yan mı sen? Day işte bakayım Alaz mı sen? Ya da alaz mı sen? Dinle de Amratça sen haydi gelenden haberin var mı? Hı? Kimin efirine gelenden haberin var mı? Nur Ağa'da gelenden haberin var mı? Kim olsa şov oldu amca men bir Hudaydan korkuyorum başka hiç kimden korkamam. Kim olsa şov olsun. Men din Hudaydan korkuyorum başka hiç kimden korkamam şu ömrümde. Ağa Murat Aydar namani. Gurleşin Nurağa. Hudaydan dine korkuyorum olsan senin birçe soracak. Sonra Türkmenistan'a dolar ne yaşadı? 350. 17 yarım. Ana erkek. 17 yarım. Amrat velayetler Aşkavada girip bilen ok. Velayetler mi? Ha. Gir ya kim aytya gir bilen ok deyip. Yani maşinler bilen girip bilen mi? Maşinler bilen gir bilen. Hudaydan gir bilen ok. Hey. Amrat men dingo. Karnadra kabro yetkin. Ecen am nittin onno sen. Ecen am nittin onno sen. Dingo Hudaydan korkyan dip yalan sözledin. Siktir şutaydan. Gurbanogul Yo yalan gurgurlamasın daro. Hudaya ara koşup senin karan. Ay itta Nurağa. Gan donecin sen. Ay nefile galar yarak olmadan Nurağa. Gattıkarla gönse yok koyuyor yara. Ay doğru. Doğrulasın da yalan mı? Doğrulasın. Men doğru urlana sevmem oğa. Näme velayetler Aşkavada girip bilýärmi?
Ya öňem Ya, dayak söwüşýärdim. bilyami, Öňem professional bilyami. söwüşýärdim. Öňem Yok. söwüşýärdim. Amyony bu gatty Son söwýär. var alıp bilýär diýýär. Ejesini bajasını şu ýere sokýandan soň. Efirden hem kovýar. Ana görýän. Doğruda yalan geplemesin ha. Girme dediler efirler. Ya gatty söwýär ara görüň. Ya. Girme dediler. Olmaz sen oradan oğlum. Yerden doğrusunu aytdı. Canım kaldan. Doğru. Vurlasınlar da ara efirine göre. Kurban 17 yarım değil. Şunat 10.50, 10.30 hem dolar 17.50 değil mi? Yazmasın. Awal olam ýalňyş ha 17.50 diýip onam ýalňyş. 350 gerek bağ bolsa ýazaýyn çıkar 350. Halaşly baýagylar Aşgabatda näil habar bolsun aýagylar. Şundan bir sorak berýän adam. Aa Nur ağa. Oğlum senin ýalňyş ýokda meni ýene ýetirdi diýen adam. Aa möldüm çıkarmay ne canım. Tamam. Onu normal nurlu, doğru gurlu. Eger gepedin gön kovýan egerlerden zaýbal ozalam men. Ey, yazar diyorum Muhammed'e. Biri beterde girilmekte. Söz verdi internette aşak dedi, rahat dedi. Hiç gelip problem olmadıydı. Ne oldu? Birden bir sözü yaktım çıktıydı yani. Yaktırtmalıydı yani internet var arada. Birin sözleri. Ay bu dönem sözüne hem oturup yalakta ara bırakır. Talip o hem bir Balkanlı bir aýaly işden kopturlar diýen çağırtana gelsin efire guruluşarly. Näme derdi wa? Yaman gynanmay şonu meşdim de bara. Nuri işden kopturlar. Türkmenistan'ın gahrymany bilýärmi? Näçe çağırtlar bilýärmi? 9 tam çağırtlar. Onu işden kovýarlar. Ödem mara. Ödem çağılar moýkuda zatdy işläp gaty agyr günni ýaşaýarlar. Ýöne aýal gat halal eklenjik gören aýal. Ödem zeddomdy iş ýapýardy o. Şonuň zeddomdaky wizifesine göz goýupdyrlar haramda. Ýok doýma bir 9 sagal aýala iş berýän oklarmy hökümet bol, ýurt bol. Haramda o bular. Salam vatandaşlar. Aýakly gowmysyňyz? Salam. Yankı ağamrata iki ağız gep açacaktım da var ha. Hiç giyip bilmeyen kaçan ben ne var uğraş olayım. Ay, üskâvır eşte oturan olsa şonu diyecek zaten. Neyem olsa da var ha. Erkek olsa ne? Erkek adını ağamrat diye atıp at otursun. Erkek al doğru gürlemen bir başarsana. Böyle her kimin nemesine garip günahsine geri oturmaştaydı. Neyece bütün Türkmenistan'ın halkı dışarıda sürünüp görlere ayal kızları. Yo biram şun nere men nedin Hudaýdan gorkýan nere bolsun Hudaý birara gorkma da çöp. Ay Hudaý onu urarlay yalan söyle otursa. Eňsesinden dep koyar gider cehennemiň törüne garap. Bunun alan bir erkek olup böyle korkuş oturuşlarına hayran galýanda. Doğruları aytmaktan korkýarlar. Büyütmeyin de. Erkek olduğunda bir normal bir gürleseňiz doğruları aytmaktan bir korkmaňlar. Ay şonuň üçin giripdim da. Ýöne hiç aldyryp bilemok, gatylyp bilemok. Olmasa şoň özüne aýtjakdym ikagysy. Bakın zat normal mı? Ayşer'den haber var mı? Sana yönlüyorlar. Motor bir topar. Köpedin yan motorun yan bolu çıkaryan. Gepinim dinlen okladım. Yok bol oturan zatları görmesen odur gocalı. Indi hemme adam gör oturanda ne edip onu yalan söylep bilýärler. Şoňa hayran galýanda. Hemme zatı görüp duran zatı yalan söylemek bilemek ondan aňyrda. Yine de men ondan bäri bolup erkek dip doğrusunu söylep bilen o doldurun bakasın doğru söylep bilen o. Yo yalancıkdan hem hakikat aýdyp bilen o ya yalancıkdan hem aýdyp bilen o. Hakikatdan hem aýtmak däl. Yalancıkdan hakikat aýtmak bar, o şonuň başaran oklar. Hiç soramasan ay. Hani men efirimde yalan ýepmesen hem bolýany bilýärem bolýan. Geleymen şun efirine kovulmaýyn bir aýtjakladym aýdyn diýip bir ýalancykdan bir hakikat aýdaýmak batyr onu aýdy bilen oklara bir çortlar. Gelbem ýene men bir Hudaýdan gorkýan ýalar ýene.
Hudaýdan gorkýan bolsa dogryny gurlardyn da eň bolmanda. Yok, Hudaydan korkyan olsa var ya, cehennemin ta ötörüne arak gider o. Yalan söyleyip Hudaydan korku oturan olsa. Hudaydan korkan adam var ya, doğruları. Neyme, Hudaydan korkan adam doğruları getirer. Bu ne yapar? Biz var ya bir gün çaşkanı yemedik gördük sonra altından bunu yalı videolar çekken ekana. Ne tayyar! Defedildi! Yok ol hayvan! İtem hayvanam min! Ne hile er! İyiler gelin ne düşün ya! Dinle ya iyileri ayalın! Nirede senin hıyalın! İş buyurur ötön geçenim! Düşün! Çağana ecemin! Çağana ecemin ya! Meni diye ala dedik, meni diye ekla bilen ok, avada gezdirip bilen ok, Türk'e gezdirip bilen ok deyip arkadan altın asırını gaptal yolu bilen düşünür ya seyredin. Bilayı indirdin başımdan, kapasa kurdun taşımdan. Eşret görkölmedin göze. Ne? Eşret görkölmedik, onun eğri değil, bunun çocuğun. Onun günahı yok. Biz erkeklerimize eklenç vermedik, arkada da günah. Erkekler ne emeksin o zaman? İşte mi Nur ağa? Yadır birine can açık. VDP'li bir adam var. Alfa inşallah yerde eline. Yadır vatandaşlar. Show must go on. Men boş gelemem. Men benim işe bereketim bilen geliyor. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah bitti. Aysa. O var men yedun nebzalıgat yani hep de 6 yedun 84 85 kilo oldum şu vakt. 4,5 kilo temir yaptım elhamdülillah. Roket baştan söyle oluyor. Aleykümselam. Telefonu gülüşmeyen Alman'a korkuyorlar o. Ne el bolluğuna da size? Yaşmaklar var. Talipcan olun. Yaşmaklar bilen o mu? Yaşman aşağını gürlemek kadar olur o. Yaşmaklı hükümeti var. 33 yıllık değil olup gelenler. Gelin olup gelenler. Selamun aleyküm emme. Ve aleykümselam. Gapurcan. Gapur yadına düşüyor mu geçen can attı mı Gapur politsen? Ayağım oynaşın birine veriyor. Alo. Alo diyeyim oluyor mu? Hey karanlığı. Zaten telefonla gülüşmeyene korkuyorlar o. Muratcan. Ben siktir şutaydan. Ve aleykümselam. İlnadan oklar o. Vatandaşlar gözünü öyle mi? Yadır teyden canı bile. Ayo national kafelerde tanıttın da aracan edip bara Türkmenistan'a gece saat 3'te işlep öğrenliklerine olan bundan sonra duyduruş verendirler. Vara götümü kaçtığını da biletler. Yadır birini tutulacak yerde erkek olsa şöyle adı. Erkek olsa şöyle elini alıp bilse var ha. Hemmesine pako yok şu vatandaşlar şu yatı yok hiçbirine. Şunun yatı yoktur. Prezident içinde tutur oluyor. Ayakta dursunlar. Hemmesini tutur ya vatandaşlar yani. Padyom. Padyom. Aktivistlerimiz yatanı turmadı, sizem yatan yok. Turun da var. Ava. Nura ağamrat yani şu önem 15 tutka düşendir o şamdan şey edip yazyandır o. Şeyledirler yo. Dirrendirler anardan nani mara bar git diyorlar diyendirler yaz diyendirler. Murat aşağıdan mır edip yazıp durmada var ha. Azıcık olması özüne ha. Neme? Gurur kazan. Ya ağzım dörde kolliysene. Ağzım dörde kol hazır. Ayıplarına.
Lazy boss öçürýän aýdym. Göterjek olup bil gara dersin. Nazar Lazy çürük boss. telefonu cevap beremok. Nazar çürük. Elin ağırar, elin kini götür, bögün kini götürsen sen. Ağıran bolsa gaýraty. Yatmayan. Malades o lady boss erkek kana tööleme sözüm yok. Telpek koyan aşın yalı gelin izamdan bağdığına buysan yana Kudayva. Kudayva buysan ya. Ne Türkmenistan okap miwe koyuyor, ağaca koyuyordu ne miwe veriyordu. Abaşına nemede iş yerlem fevviye da şu. Ağacın miwesi. Efir aşak geldim ona da attıkta bizim oğlunun bir kızlar keseli geçiriptir eyleksi Sonyali çeptöşü ağırıptır Abdullah'ın Alişer'in kadiye tem olun sut nemesine akkadı YouTube'da dinledim nerim vallahi şu zatlara oğlanlar ikinci Çernobil oldu ya mara atma koymuyor. Alişer Abdullah için gayret edin video çekin ne için edip bilem de o işte 400 adam dinle tomuşa olmayın o gayret edin o adamlar videolara like basın repost edin paylaşılın videoları bekleyin ha o gayret edin adamlar sizin için göresen adamlar göresen ha o Alişer çıktı mı ya yok mu? Ha? Yok içeride intihar içeride var mı ya yok mu? Bir minut dost, bir minut. Karasın hadi bir minut. Bismillahirrahmanirrahim. İkinci Çernobil oldu diye tutmaktan. Alo. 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 Eştiliyamay? Oo eştile. Yuvaşalayın da. Can ediyor bu diyeri. Alo, selamun aleyküm. Alo. Ay talipçen sen tanıyarlar ha no gürlen oklar. Sen can ettin o. Alya gürlen oklar o. İşte mi sesi taştıyor? Götünden demalarlar. Kıvarlar erkeğin de oğlar o. Sırtından demalyalar var sonundan özlerçi erkek kaşırdaşan oluşup koroz oluşup görülür yüzün içinde var. Anna. Anna Nuri. Oh men. Vallahi billahi sen ağzına sıkayım. Sen baydağı yatan. Sen baydağı değil mi? Dengem yiyeceğin sıkayım. Düştün. Baydağın ulan bile sıkayım ödüm. Zaybal ettin ay yiyeceğin sıkayım karamları. Yine vaktiyana nerim oynaman var. Yanılmazsın. Bir adama hormat koymanı uğru diyençen basyan sonunda onun denir. Yo baydan urlumun ettiler izin amel etkenler owanı Türkmenler baydak arlar bitti son baydan yatırılan onun izin pituklar. Ya. Nur Muhammed. Türkmenistan'ın koprak menetleşip şu gelyenler oğlandan eline vermez delletine darıyor. Oğlanlardan açıyorlar korkut. Adalet. Türkmenlerden parmak batırmanı korkuyorlar Türkmen. Sen daha dedim Muhammed'in eline cana değil mi vatandaşlar? Ya o Türkmenler ağzı bir teyavi. Ya ağzı bir aytmasana ama men özüm bile görendir ne ağzı yerliğine. Bizim arkamızda o Türkmenler kendileri onu sonra bilmiyor. Daha dedim Muhammed. Arağa taşı açık. Ay çok koşuklu atlarım var. Şu ölü imo bir işleyen o ölü imo var ha. Solam işleyen o Türkmenistan'da var. Bunlara
Awa ide zavallı spora nova tapsın. O hiç idi. Götürsünler näme faýda berdi Şun Türkmenistanda abette yazılan hat yan geldi bana. Ay zato baydağımız var ha. Baydağı bu çoklasında. Süresinde otursunlar. Zayıbal ettiler ya. Baydak. Adama hormat yok. Kov diye sorun yok. Baydak kov diye. Oho vay. Men ölümden sonra baydağın manisi galan. O kov ölmek hem men kadırım biline. Bilecek bolsam. Adamdan kadırını ölmek hem biline. Ölümden sonra baydağın manisi yok. O madar diye sanlar. Baydağın gımmatı yok şu vaat. Yatır olur bu dünyanı terk edip. Dirkaya çıkmadınız oğlum. Ölükaya çıkmadınız. Üstüne madardaşına baydağı koydun näme? Baydağı terk koydun näme? Tapağı diyor o tayda yan. On sonra mara 5 vilayet ağzalı da oturuyor şu an. Bir düşmanı da oturuyor olun. Tıvarlar dini bayda görüyorlar. Vay vilayet. Hay Azat. Efiri görüyorsun mu Azat? Halkın kıymetli olmadık yerde o baydağın näme değeri var ka? Şonu hiç anlamadık. Şunçe halk yurttaşda sürünüp yor, onun hiçbir kıymeti yok. Gelip bir baydağa takıldılar da. Ay bu kadar da samsıklık olmaz. Dine aktivistler mi? Ben şolong yanına durdular. Bana sırf bana düşmanlık edecek deyip para. Hükümetin yanına durdular o para. Komşular o maskara öldüren sığınmada getiriyorlar o. Sığınmada getiriyor adamlar ettiyor. Nomerlere serede o. 70'lik, 71'lik. Dine 7'lik o bular. 7'lik bit nomerda ulanıyorlar. Alan o. Hiç oraya. Volanda davet olanlar. İyi yayınlar size. Evet, sağmanca işiniz ileri. Sağmanca. Öyle mi? Dünya gelince sen irkilerden tanıdın dedi. Kovmacan sen mi öldürüyorsun? Normal. Allah'tan dünyalar aramızda tutur olun. Oo, iyiyim ne? Çabaklar ol. Yaş nurulu da. Onun kendi yaşlılığımız yok aramızda. Yaşlı dayılarımız, babalarımız, atalarımız kendi yok yani. İnanırım. Onun için sizin yeriniz ayrıdır. Spasiba. Sizin yeriniz benim için ayrı. Şunun için size alı olalım barlığına güveniyoruz. Sağ olun, sağ olun. Allah yolkasın. Davay onda. Yakın oklara vatandaşlar hiç kimin uykusunu kesemez yok. Allah razı olsun. İnşallah işleriniz ileri olsun. Esip olsa böyle oğlanlarımızam sağmanınca aranıza gelsin. İnşallah. Esip olsa davacı olanlar. Hiç nemetmen. Bu her kim eden var ya öz yolunda tapıp depinip giderler. Elmeden hakikat yengendir böyle. Davacı. O hakikat sonunda hakikat sıranı yenge. Oğulların sonunda yenge. Oğlum hakikat. Ama inşallah. Davacı. Baka. Bol ya sağ olun. Sağ olun. Şimdi sen bir gayret ettim ben çıkar. Bol ya. Davay. Sağ olun. Ay maşallah. Smart kontakt, Google kontakta belleğenle kontaktlar nomer var. Ben migrasyon tapamağı şuna nomer. Hatta janetsene maskara della şular var. Yatırmalınla giyici. Bağırına yagatılır olun şular var. Birinin nomeri. Posterine bağırına bakarma. Короче, inni ortanım Cangel talan oklar diye. Korkuyorlar конечно. Görýäňiz dämi? Şu aýdan oturup bir telefona daja jogap berip bilen ok. Näle gorkak adamlar siz. Entam gelip men efirma, maňa söýýäňiz da etýäňiz. Daja telefona jogap bermeýän dokument satan ok. Nämeňe de gurulýäňiz ok. Meni nä yüzüm açýan da etýän, hiç ki çekilýän da adam yok. Asy doğrusa ýokary bir epide oturup kabinetde şiire dönýäňiz. Garip halk kabinete gelen wagty şiire dönýäňiz. Adamlarla ätkireň o adamlary priznawa demeden ok. Ýöne misli bir jaň adamdy gütüňi çatan ok telefona jogap bermäne.
Arajına kurulaya. Talip sen ön kızapar jangettin olun şu at çıkarmalı mı diýdi, birini çıkarmalıydın ha sen üniversite okudun. Şu at çıkarmalı mı diýdi? Götün açta olo. Kurwan ulyň götün açdy, özünkün açmady ol. Kurwan ulyň hökümetiniň näl çürükligini açdy ol. Neme çäre görenoga hökümetçiňe işläp bergülýär dakmende mawzulana. Arkayım oldu. Eden aklar. Evet, sana bir daha daydı. Hükümete yerdi. Gün içeri gören o. Biraz vakit geçsin ayrıyalar onu. Geçelen adalet değil ho. Şu vada ayırmacak olsa sonra ayırman geçsin ho. Beydip kaçana sen böyle hiç adam etmeye eksen patrol gelir barmaya olur patrola çıkıyorlar adam mı yok mu olacak şeyle zangattan dinlemeye o gelen patrola mı işte edip bilen akbayardan duruyor yine sen maydi idine gidiyor görgülü uçuz koy bana haramdadı Allah'ım rahatlık köpet dağda bana heystat edip bilmem bu torun sen bu sorununa men ulakar mı diyene men öňünde kab meniň öňünde. Indi işi uradan aklarda sen aýyrarsyň ustaýyn sen raýasyň diýä bolen. Elle we bilen ok. Agdyna geleni söýüp bilýärdiň trýapka. Talip sen moderator mı? Talip. Men mi? Ha. Ova moderator. Lady Boss, senin moderator değil mi men? Yazmana çıkıptır aracıyat. Moderatorım. Selamun aleyküm. Ve aleykümselam. Oğum yağdıyla. Lady Boss, senin moderator edindirin ara. Yer kadın senin ediyorsun. Aygıt derdimi dinlep aydıp berin şun diýene haýyş kurlayım sen diýe Marda atmy asfalt gömýärler ýurtda raket kötüldü diýär. Ona her ýerde gaýdýar talip. Ay Türkmen. Esnad getirýemiş diýerler Russiýadan. Ey, şu ara podvodny lotka getirse de var, halk ýerde aýaga alsa hiç kim öňünde durulmaýar. Hakika o halk aýaga almaly wesafo. Şol atny podvodny lotka kim gelse gelaysın wara. Näme diýerler ýa-da öldürüp näme haja peşko mutjak montan. Ha? Kino görmän o köprekden mara köp kino bar ýa-da beýik zat. Görmän olar kinolu. Täsir edýär soňsuz durmuşyňyza. Men bir gownym mara şu Aňrykka diýip juma namazına kän adam üşýärdi. Elmawr mikrofon orada alyp diýen şo taýyna aýaga aldyrmalmy, näme etmelimi? Sen beýdende adamlar eline baýda galyplar ikýana. İnşallah, hemme adam wagty bar. Yani şu bir gijanyň bir günligi bar. Bir günlügiň bir gijesi bar. Talip, seret esasy bir zat bar. Näme ýurduň içindäki hökümet organ işgärleri şolun hemmesi wyjdansız bolaydym kary girdin. Hadyr ýa. 38 men nomer talip jaňat. Yo şu ýurdun gelen derejesini gören oklarym ka olar gaýtan bizden köp zat bilýärler ýurdun içinde bolýan zatlary. Näme üçin bular ýaman wyjdansız bolurlar birden ka. Şolun özleri organizowat edip bilýär organ işgärler özleri etmeli. Halky organizowat edip ejen Bırda edip bir halat etmesen bolana o ne sapsın pratiga diýre düşü urtlay. Diýre diýany şonu bilýärlerim danym. Agay Medine işdäme. Agay Medine aşak tutup ýazmady sen normal zat bolsaň ilkä ýokarda gurly. Ýurduň içinde gurläp netije çäre bolman. Indi ýene de gurlaýas bärik gelem soňam düşünýän birdady. İçinde gurlandı çözýärlermi burada? Saýbal etdiňizler ýurduň içinde gurlady. Assalamu alaykum bratlar. Wa alaykum assalam. Talip omam. O ýaşy gowmy?
Allah döneyin Nurek ne aylam? Ay bolca kuda şükür vatvara. Oğlunlar için efir açtım diýerler aklayda oğlum. Bir ay Sağ ol, oldu da. sağ ol. Ömrün olsun. Şul eşitdiňiz mi bir häkim özüni asyp öldüripdir diýä çynmy şo ýalanmy gurulmy? Çynmy ka? Şuň biri jaň etdi maňa. Bir häkim marda diýdi, özüni asypdyr diýdimi, näme diýdimi? Ay edil eştem oga mödüm barlýan Maňa eştem. diýerler şol Talip, dogrymy ýalan biljekkä bar, maňa diýerler. Benzin Türkmenistan'dan dur marda yok. Ha benzin gitdi wagtlar dogry, ona olam bir habar. Nura seçilmeliyemem. Awa gelýär. Dinle orada da aytayınma. Düğün bolan wagta vizany iptal etdiler diye, ayagyny iptal etdiler diye. Ýa-da ýetmeli dog, ýa-da ýylyň soňuna çenli. 70%. Ýylyň soňuna çenli vizany aýyrjak bolýar Türkiýe. Biz berjek bolýar. 350 adam viza iptal bolupdyr. Haramadalar bar, alymlar haram. Türkmenistan'a viza akkad edýärler diýe Talip. Vizalarında Türkmenistan'da akkad berip otur diýe. Bu da döwlete tölen tölewi ýygyna beren oklar hemmesini nemet diýerler. Göýdürýärler, haramadalar. Kim o prosent alıp etýär, onu kim karz alıp otýar, kim zadyny satyp etýär, o pulu. 50% gaýtarýarlarmy şo? Inni gaýtarýan zat ýok. Ýok, seret. Aýdy. Şu wara Talip, goňşym näme diýe, kalsatdyr gidipdir. Ýüzüňe ipdýar, sizde gyýgyrýarlar diýe. Ondan ipda pasportyn ýüzüňe zynk görýärler diýe. Ýok bolsa taýtanly. Wala bilýän bu zatlardan habarym bar bratçan. Men bu zatlary bilýäs brat. Bu zatlary biziň bilmegimiz däl, halkyň bir zat etmege gerek. Gorkyan kenam, gorkyan. Gorkyn aýrmaly bratçan, bir zat etmeli. Allah taala tawfiq. Allah taala tawfiq. Assalamu alaykum wa rahmatullahi. Alhamdulillah, все хорошо, как сам? Düýnüňizde bolanlar bir ýaş gelin özüni asypdyr. Ýaş gelin? Awa ýaş mardan 3 tane çağat bar diýe, 3den gidişip 2 ýaşynda 6 aýlyk 4 ýaşynda özüni asypdyr, video akkad etdir onlara näme däldirip özüni asypdyr. O pulum prezent alypdyr. O prezent pulu näme berdi? Öldürdi biram kartly gitdi o dünýäýe. Prezentine var, prezentine şeyden mi 100 milyon pul alypdyr, $1000. Onun näme berjegini bilmänlerde özüni asypdyr. Aýmyna. 3 tane kiçik çağlar var diýe, 4 ýaşynda diýe. O näme üçin tanış bilen, pullu bilen barýanlar näme üçin atkaz çykmaýar? Vida almak üçin diňe $2000 berip, adamyz $2000 berip, ondan vida alýarlar diýe adamlar şo. Olan atkaz çykan wagtda imini garyp görülen atkaz çykaýa, present alyp gözönüp berenden köp. Düýün bir aýtdy, $2000 bersen, vidaňam boýnuma alýan diýipdir. $2000 berýän, vidaň boýnuna alýar, vidaçylar $2000 isleýär diýe, vida bastyrmak üçin. Asuda dikörleyenler, yurt asuda bomba yagan okyanlar, bombadan ervede kelmeýärdi ya. Ha? Bomba yagan oğmuya yan kal bolan oğmuy. Şeydi bana 3 tane çağat netimi böyle atıp gidýärler. Doğunun. Nuri. Datylary. Nuri. Doğum. Asuda dikörleýändiň 90% bar. Kiçi dilden bärde gurlaýar ol. İçinde ot ya, içinde ot olong. Nala çurlaya gurlaya bilmän. Oy, mesele yok. Gulýaly ýurt diye. Ýöne içi ýanyp dur da näme etjegin bilen ok. Ýogsa günni zordan görpýär. Ya bu bulatların sonu gelecektir. İnşallah minden yarına vara. Allah'ın izniyle şu halka ayakalar bitireceğim. Organ işyerleri, hökümetdekiler gayrat edeýän agzy bir bolaýyň o siz.
Siz ağzı yürü olmalı, halk görüp otuyorsunuz, halk korkup otuyor. Siz ağzı yürü olmalı, siz inanışmalı, öz aranızda danim bir gayrat edin. Kalga tapayın, şu doğanın skenin çürüklerden o, azad edilin ayurda o. Kim geçsin o bizim derdimiz, bulas değil. Bizim derdimiz adaletli bir yurt durmak. Nura. Olar düzelse para ýetýär ha. Bir mes oğlanlar gurlaýyna gayrat edin o ben gurlaýyna bir mes. Gurla talip. Şu wagt var ha şol ýurdun içindäki baý adamlar var, zaten ýurtaşyndakylar var. Şu wagt inşallah şuun bolmasa eğer tirpuli bolmasa şu rejim yıkılar ýöne wagty gelende siz kömek etmediňiz üçin şu rejime yıkılmagyna size hiç zat gowla garaşmaň ýani. İnşallah görürsünüz Allah'ın izni bilen. Şuun hiç açan ýatdan çykmaýar halk bolup şu kömek etýän bolsa, etmeýän bolsa hemmeňiz bilýändir. Boşulyan, talip, boşulyan iki elim kalır. 100% aýtýan şu abi. Şu wagt sağ bolsunlar ba. Kömek etýänler ba. Kömek eden oklar hiç kime. Olar pikir edýändir şu wagt. Ömürlük mukadip şu rejim, ýani ömürlük däl. Ananyň maňa. İnşallah oje döwülje garawanyň sesi 40 gün öňünden jygyrdaýar diýär. Bu bu rejim yıkılır inşallah. Şu bolmasa ýertir. Ýöne siz nirde bolarsyňyz şu wagt şonu pikirlenin. Kömek etýänler bar, sağ bolsunlar. Любом случае. Etýänler bar. Halkyň ýanyna bolmak fin mi karo şolar ýaly? Şolar ýaly halkyň ýanyna bolmak. Halkyň bir ýeri üç terona şolong ýykylja köre mälim bolýan ýöne. Teleketli milyonlap nemedip görenleri var. Hayran alýan o bilet bir halk üçin bir daha izletler gelen oklar, diňe özlerini bilýärler. Iň bolmany hiç zat etmesegen mara çykaryp görkezler bara şo wagt ýüzüňizi, adyňy tanadak bara. Şo binamyz awraýyňyz bilen gezip beriň bolsaň, utanmasaňyz lay. Arenda goýulýan jaýlar bilen paşty 20-25 şuňat arenda bir aýna. O jaýlary gatken pul gerek o. O pul nereden gelýär? Men geçen edek şonu aýtdym da adamlara hakimlige barsaň 2 ýyllyk jaýa ba alfaň diýip hödürleýär. Şonu hödürleýänne kelle ýok diýänne 2 ýyllyk jaýy. Senden soramalym gaýtam sen 2 ýylla nädip üzjek o pulu diýip. 2000 manat aýlyk bilen. Maşgala bolup näme işlep ýörsiň diýe. Armandyr da diýjekdim bolýan bolýar. Maşgala bolup köpönüp amrat ýanlara. Erkekli öwrede otýur şu gyz maşgala bolup nädip erkek bolmany öwrede otýur size. Utanýan bol, utanmaýan bol. Soramala kening de terman gyz maşgala bolup bu çağalaňam ýanynda Türkmenistan adalet ýurdumyzda näme köçede otýarsyň diýip soramadyň. Hiç kim işte diýenek, ýerde otursaň bolýar, hiç kim işte diýenek diýip soramadyň. Bu terman zaýada terhadyň jygyň täwün terman merde nomryň diýdi. Eňem ýöräsiň gelýän terman. Terhadyň ýan ýörärsiň, çogonna akdyp berýän pullaň bilen mara. Edi gutun açaryn ýöne ýetim bolansaň wagt diýmedim. Şo terman bolsaň. Paddeşkaň bilen ýoga dörmedil maňa kan diými? Ey Allah'can, başa gelen bela vallahi bir Berdim Muhammedovlar. Ýurda bir maskaretdiň öz içinde aýra-gaýra edip bolýan dünýäde maskaretda bolar, o dünýä maskaretdar o. Üstünden gülýär o. Gyrgyzyň mejlisi, özüň mejlisi olar bizi primer edip görkezýärler o. Eger biz şular ýaly dowam etsek, ha Türkmenistan bolýar. Derdim sen her kaýsyny aýtaýyn men sana. O bilýärmi? Bir çaňa terbiýe berende planyň çagasy diýip bir garawol çagan mysal berersiň ha. Et şonu ýala edip Türkmenistany mysal berip otyrlar ha. Başga döwletleriň mejlisleri o. Onuň näde butonun oklar bular bar ha. Uton çwapşe zat ýokdur lay bular bar ha. Ey bilem okgolun şu utonmaýanlar bar ha. Näme diýäňiz, näme içýäňiz siz? Ha? Näme bu ýerde gelýäňiz?
Erke kabinete gelle kabinetin ayda barayın men sen. Jitnikov'daki 600 neçinci kabinetmiş o? Ay hemmesine bak gördüm. Ay Jitnikov'un 4. bölümü, 6. bölümü. Awurlaň adyny aýtsana men şo taýdakylaň. Dur, näme Din Muhammedmiş o? Din Muhammed ba? Din Muhammed mi? Ola bir kutorun. Ola bir kutorun maşenik. Bir gayrat. Hayda, sen malades. Men sana göz getirdim. Distribution'a organ maňa gelen informasiýalar bilen men olar tanaýan. Sen olary bizzat tecrübe edip baryp gepleşip görüp başyňdan geçiren näme sen? Haýsyn yolbaşçylary köpkürleýän dilimden bela alaýma diýe. Alp geçeýinne. Aşır bela olsa bela garaşacak. Celepçilikde vardım otak diye celepçilikde otak barlan oktu kadiydim men. Ayın Türkmenistan Irak desek diyara. Hays kabinete varanda özüň awat dursaň. Celepçilik etmen durup bolýar. Otak celepçilik etmek gerek de baranda özler durup bilen aga. Tagam Türkmenistan Sizon Nura häzir sezon başlandy. Häzir bütün küntüçülük edýän gyzlar hemmesi awada gitdi. Awada sezony açyk dip awada sezony yeňil häsiýetli gyzlara açyk dip aglan edýär. Erde üçüncülüňizi öz başyňyza edip bilmeýän bolsaňyz awada syýahatçylyk zorlugyny öz teňizi satyp gelýän mihmanlara hasam gowy uslugalar döretýän üçin hemme sağ bolsun aýtmak isleýän. Gahrman arkadaşyňyz baş sinyor Gurbanguly Berdimuhammedow. O organ işler. Yani haber Türkmenistan oturan ýa sen Lady Boss düşünýär siz dograýdyňyz ýöne peýdasy ýok hiç edip bolanokdy. Peýdasy ýok men gördüm peýdasynyň ýokdugyny. Ýöne peýda berýär diýip maslahat berdiler şu takdirde. Ay peýda taparsın diýip özleri öwretdiler maňa. Menem aýdyp görýän şoň üçin. Bir ayar goşulypdy efire. Hem meýrik barıp bir edaralara, soňra da bir hökümet edaranyň içinde aýtşakel haýty edaranyň bereke diýip oturýan edilende alamok. Diýe bilýän näme diýdi? Şu oglanyň kanalyna baryň efirine baryň da şoňa çykyn gürlän diýipdir. Men aýtdym. Yok, sen değil, başka bir ayal. Gıydı öldürürler. Şol aytti. Menem ayttım onu gelip bilýän geçen gerek men dedim. İnsan tügerek polisiýanyň içindäki milli howpsuzlyga bardym da gaty adap eline dipterjigini alyp bire geldi. Onuň gelberdi oturaýjygym jan diýip onuň dinlemedem, etmedem, gaty adam bollar gelýänlerden. Onuň telefonuňa baraken internetde girýän soňştak girsen derdiň aýtsaň seni öldüler. Çağırar beýdip kösenme gelip takyp tutup rahat diýip görgüli. Dipterjigine malik geldi ýanyma. Milli hopsuzluk çäresiz galypdyr da diýme onu. Milli hopsuzluk çäresiz galyp bir de salgy berýär. Yani bir de çöp bilen yok, şu Nuranyň bilen talymy efirine baraýmadan. Gerek yerimiz bareken anla diýmek, adamlar görüşüňiz ýaly. Allah'tan şükür bir şey oldu düşünmedi. Ferman bayrat et. Adar berme. Tam gurlaýyn, dogry gurlaýyn. Şo ferman bolsaňa teňem götüň açar. Men adym tutma berdi. Blog edeniz, blog näme var ha? Moderator. Yo, etme deme. Näme diýerler diýip delhana. Men gidip geldim delhana. Görmedik yerimde. Şolaram iyi görmedi, değerli, bilmedi şolaram. Yalnızdan sen yöne. Gözünden man adamlar var, değerlerli, kat berýär bolýan. 4 gedek geçirip gördüler de, gözünden man. Sağlığıma göğünüm yetense, menen bardım durdum. Haçan çağırsalar. Näme gaçyp onda, näme gorkup men? Men sen näme gorkarýarlar? Yurt dälihana, dolandyrýanlar dälihanaň işýärler, dälihana özleri dälihanaň abunaçylary.
Yurdu dolanır yani. Velayetleri öz velayetin Aşgabatda Salman Nurka şoňa da wara alkışlap el çarpıp durka şolar däl şonun meter däl gerekmi bize way. Yani dinledeyin ne men şonu. Şu zaşerini talep aradı ya. Rahatsız olsunlar aydımçıdan başkasınlar diye. Şu zaşerini men size ýen o zapar dinledeyin ne. Gurban ulun öz ağzından eştin. Velayetler kontrol etmeliyen yerini. Eşitmedik bolsaň olay. Men öz ağzy bilen aýdýar şonu. Mardana çıknoy market açıldı diye. Gorra delin öňünde. Kenarda da açılırım tabi. Yurt dälhana. Ene dinleň dälhanaň başlygy baş dälimizin aýdyn adyn dinleň. Geredin. Bir vilayetden birlik vilayete gidip gelmeň. Ol ýerde senin bolmaň etken ýa bolan halatlar ýüze çykdy. Şoň üçin atagaray. Birinji Emijek yaşan yerinden belki vilayete wagtdan gidýän raýatlary, häkimlikler bilen birlikde bolýan yerleri boýunça bellige almak hem de olar bu hizmetmek işten hatta talabalar yerine yetinler. Şeýle içerki migrasiýa ýagdaýlaryna gurulçuluk etmek işini kämeleşdirmek. İçerki migrasiýa diýip ejeň melligi motaýten Aşgabatda eşek satyp aldyňmy sen doň içerki migrasiýa diýip sen. Ya eşek satyp aldyň motaýyny. Ha? Atagara. Atagara. Ya şakal var o maguýda. Ýa akello dikdir ýara. Bokurdogyny oturany o bir görlänme. Akello dikdir ýara şo da roşo. Yurdumuz var adyna geçirik koyda haramlady. Beret 6 milyon. Çay kaçıcı? Yes, деньги есть? У тебя деньги есть. Что, Талия, как настроение, малыш? Diyecek olayan adam var ha. Prosta adamlar 5,5 milyon o 5,5 milyon. Özlükler dağıttır. Hemmeti hayran galya. Eýsir diýä mislenýär, ama näle oldy ýa, hem şu şeýle kösen ýaşaýaňyz diýä. Özbekistan 30 milyon. Biz 5 milyon o. 2,5 ýurtdaşlar. 35 milyon o. Arada maňa töp ýazyp otyrda birle talibiň efirine. Anam. Adyny ütködüpdir. Tanadım kimdigini işe gaýdym, soň adyny ütkötseň menne görmeýän röýdämkä. Terhat gorkudyna maňa sewdirýär oňmaň nämesinden. Efirinden. Ady tular öýdüp görgüli. Kim ol? Oynaşynyň oglunyň telefonundan ýazdyrýarlar. Ay. Sen garaşyň tek, maňa diňe sen garaşyň tek diýip ýaýýarlar. Ay. Garaş otyr, şu garaş otyr. Garadaş maňa gitdiýär. Maral janyň haýyşdy boýunça. Garaşdym, dineken görmeni. Şäre görülmesine diýsenem. Bir meýdi işden çykarmadylarmy ki haramzadan bir pir bolup. Neme diýä? Bu azatlyk neme çykypdyr? ABŞ-nyň hödürleýän Green Card bijesini utan Türkmenistanlary milli howpsuzlyk tarapyndan soraw çekilýär diýä. Eşitdiňmi? Dinle. Birleşmiş Milletler Kanunu'ya karşı iş sonuçlarını almağa mümkünçülük berýän Green Card bijeleriniň nowatdaky netijeleriniň elan edilmeginiň ýa-ni Türkmen howpsuzlyk guruluklary bijede utuş kazanyp Amerika ýa-hat etmäge taýýarlyk görýän raýatlar bilen gurulmuşlyk geçirip başlady. Şeýle gurulmuşlyklar Birleşmiş Milletler göçmekçi bolýan Türkmenistanlary ýolundan alyp galmagy gönükdirýär diýip Farkyn welaýatynyň bir näçe ýaşaýjy aýdýar. Ýerde Birleşmiş Milletler döwlet işinde işleyen doğum arnaşlanmalı işlerinden boşaldılar. Eğer de Birleşmiş Milletler'e varıp o yerde Türkmenistan arada
yekeci negativ maglumat aýtsaňyz, sizin bu sözleriniz üçin watanyna galan dogan gardaşlaryňyz jogap bererler. Deyip gurrundaşlıktan havarlı çeşmeleri howpsuzlyk işgärleriniň raýatdyraýdan sözlerini sitirleýärler. Amerikanyň Birleşen Ştatları her ýyl BJ esasyna 55.000 çemesi daşary ýurt raýatyna öz şägini hemişelik ýaşaýyş ruhsatnamasyny berýär. Green Card ýagny ýaşyl kart BJ adlandyrylýan bu proses dünýä boýunça her ýyl milliónlarça yüz tutma çekýär. Birleşen Ştatlaryň Döwlet Departamenti 2026-njy ýyl üçin tapşyrylan yüz tutmalaryň netijelerini şu aýyň başlaryna yglan etdi. Soňky ýyllarda bu karta yüz tutup utuşan insanlaryň sany artýar. Bu urda bar bolan statistiki sanlara görä soňky 10 ýyl çemesi wagtyň dowamyny ýaşyl karta Şgadanyan Türkmenistanlaryň sany 14 esfete görä ýokarlany. Birleşen Ştatlar öňki ýyllar bilen deňeşdirilen has köp türkmen raýatyna öz şägini hemişelik ýaşaýyş ruhsatnamasyny hödürläp başlady. Maý aýynda uglan edilen bijileriň netijelerini görä bu ýyl 2000 çemesi Türkmenistany bijede utuş gazanypdyr. Tutuş Merkezi Aziýa sewtine 15.000 çemesi ýaşyl kart bölünip berilipdir. Özbekistan 5564, Kırgızstan 3095, Täjikistan 2982, Türkmenistan 2010 ve Gazawstan 2004 sany kart utupdyr. Adatyk radiosynyň çeşmeleri Türkmenistany bu uğurda Paýtaht Aşgabatdan soň ikinji oruna Balkan welaýatynyň ýaşaýjylarynyň gelýänini aýdýar. Ýaşyl kart bijesine utuş gazanan Türkmenistanlar özleriniň esasany abaşanyň hödürleýän iş mümkinçiliklerinden peýdalanmagy, bu ýerde özleriniň halal gazanç etmäge barýanlyklaryny aýdýarlar. Türkmen howpsuzlyk guruluklary raýatlar bilen geçirýän wagt nesihat işleriniň dowamyny Birleşen Ştatlaryň dünýäde halanmaýan ýurt bolanyny, onuň dünýäde bir topar ýurtlar bilen arada uruşturylyp beýgüne adamlaryň ganyny galyp gazanç edýänini aýdýarlar. Men Birleşen Ştatlara gitsem, polis işgärleri menin eýze galan dogan gardaşlaryma bas edip biler. Şonuň üçin men bu ýurda gitmezlik barada pikirlenýärim. Diýip Welaýatyň Türkmenistan şäheriniň ýaşaýjy ýaşyl kart bijesine utuş gazanan 35 ýaşly erkek adam Adatyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaşlykda aýtdy. Birleşen Ştatlar sotlarda öz için emigrasiýa siýasaty görýänmi bir gaýratlar. Dogan gardaşlaryny işden çykarar diýe. Ey men size bir rada edin. Green Card utany illeşsemmiz. Menden size bu maslahat berin. Şu dogan gardaşlaryny işden çykaryp bilen okşular. Men size aýdyn ýaman arkaýyn gidin. Ola birinji, ikincidenem çykarsa da ýaman goşol çyksa. Goý dursun şu hökümetiň işi bara. Dursun gaýtam iş taşlaýş etsin bara. Siz diýin ki dogan gardaşyňa goýdam gaýtam taşla işi diýin. Taşla başga zat bilen meşgullandy. Näme gerek etir kontrol oturmagy diýen, oturma bilen oturýan. Taşla diýip gaýtam. Götüňe sok işiňem alla diýip. O. Näme? Erkek kabinetini aýtmadyň ama. Birini ýürüç alarlaram, ýene de ýöretjek bolarlar, olam ýöre bilmeýän şey diýmem gitdiçe terslikden gider bulan işi. Seret. Ina awur mysal üçin Cenaýet agtarış bölümüň işgäri. Ol adam bir ýerde işlän wagty 5 ýylyň dowamyny, 10 ýylyň dowamyny tejribe gazanýar. Näme tejribe gazanýar? Kim owry, kim jümri, kim näme hemme de tanýar şu işläp berýän ýerinde. Sen ol adamyň işden çykarýandanym, täze bir intakiçilik düşünmeýän iş alýan, bollon soň owrlygy martýa, jümürligi martýa hemme de adam. Hatta bir zat bolonda nirden başlajagyna bilen ok. Aşoň üçin ýurt gitdiçe näýlelige tarap bar ýa. Bir de gerek şol näýlelikler artsyňdan hem şu hökümetden dynalyň, täzeden işe laýyk kadrlary ýene täzeden çöpler, tapar, ýene ýerine goýar. Şu 60 ýaşanyň gaýrat et agam sen işlemediň. Bolan ok, watan üçin gaýrat et, 12 ýaşlarda öwret käriňi diýip gaýtan bir ýene ýerine getirir. Çykarsa çykaryp geçsin de o. Bir esasy şu haramlardan diýilmeli barda dedi. Bu haramlar tagam işini oňuran ok. Men size aýdyn. Şeýle de güýçlü kadrlanmaz ýurdu terk etdi. Hiç kim işler ýok. Men istemeli. İşlejek bolsam men istemeli. Yani işlejek. Dale öldür deyin, dare deyin. Görýäňiz dämi näle düşünjeli adamlar. Bir adamam gelip argument bilen, faktlar bilen şu wagtda şeni biziň ideýan işimiň näde doğrudygyny aýdyp bilen oklar. Ya da töhmet atýarlar, dare etýärler. Biz bolsa hiç kime töhmet atamadyk. Diňe hakykatlar bilen gelýär. Ýöne bular bolsa
öldürmek, yok etmek, türmeye basmak görýärmi näli elbet düşünceler var. Niyeti başlarına Yo, insan haram. Talipcan, Teret, o ölüm bizim mertebemiz gaytan. O bize medal ol. Düşünýän bular. Ya inşallah Allah Taala ölümden bular. şolara ayrıman ölmeni niýesir etmesin bara. Şolara aýryp bara, eýerde şolara aýryp bilsek inşallah ondan soň ölmelen bolsa, eğerde Allah yadan bolsa elbette. Ýöne olar ölmäkä bir. Olar aýyrmak bir ölmeli diýenmi? İnşallah Allah Taala öýde biler hem Şoň ölümüm mara şulary ýa-ni şulary aýyrsa da bolýar, ölümümden soň aýyrsa da bolýar maňa. Şoňa da razy. Mesele ýok. Şu ölümimiz bilen şular gidýän bolsa, ejeňni haýsyn gelýän olsaň gelýän. Mesele ýok. Ýöne siz harabatlary doktorlar diýä, raýatlary dinleýän okutýar. Dogonjygym. Näli dinlesin raýatlary? Haçanna hastahanalaryň içinde başlyklary ýüriti Gurban Gulynyň adamlary özü goýup berýär başlyklaryny. Конечно dinlemedi hiç kim. Kim dinler sizi? Ölüm korkansoň bizi ölüm bilen gorkujak bolýarlar. Habarlar ýok. Biz ölüm bilen günne yüzüýüz bolup arkaýyn geçip göränmezden. Net bergede öler. Namart müň öler geýin. Siz tagam günne müňe de ölýäňiz. Taçaklyňyz. Allah inşallah. Aýyny hemme dadyň hasabadyr o. Allah'ın izni bilen. Çırpını verin. Bu sizin soňky çırpınışyňyz ara. Gorkmayan bolsa da interneti peteltmezdiňiz. Eddiler. Sebäbi gorkýaňyz, götüňizde gorku bar. Gorku ýok bolsa da bu zatlar etmezdiňiz. Serdar berdim Muhammedow, senem 2 eple kenin. İnternete aşyk, aşyk. Açan bokuň ýok doýuňyz. İş ýok demeden o. Inden sonra ýakaby. Herkim bir ýerde men owganyna bular bilemek. Men Bayramalyda şu wagt dogonjygym. Nuraga da şu wagt. Bir hepde da şu demti Nuraga. Oktýabrskda sen şu wagt? Ýok, bollum sazda, da şowuň bollum sazynda oturýan. Oktýabrskda diýem. Sentyabr, oktýabr. Men ne ýa-ni Nuraga gorunçylyk mı? Bu moňot. Eşem gary. O gorunçylyk bizde bar. Bulardan bilen gurlaşanyňa degen akho Nury. Ýok, gorkma, işlet ýok. Men gorkup näsen tanamakmy? Ýok, dur. Isary sen siyasatymyza näme seredýän ýurtda bolýan zatlar. Böyle dünýäde her dünýäň her ýerine zulüm bar. Biz onu ýok diýemiz. Öňdämi beterden beter var, beş beterden de beter var. Nuraga. Indi şu Nuraga. Türkmenistan'da diktatörçülük var ki, diktatörçülük var. Nuraga. Eşcan. Evet, kıyıgar gel. Şula adam Kur'an-ı Kerim'i yaktı, sen haberin var mı? Ay hoca talip, aylınca mesela benim gururun yok ki. Hayır şuna gayret et, şula adam Huday başarıyan bize ayırmanı. Sen Huday bilsen Huday bilýän adam mı sen maşyn? Doğru, ayırdım bolýardy. Talip talim haýy. Yok, Sarynyň siyasi pikirini eşitjek bolum aýdyňa boldy men. Siyasi pikir bar maşyn, olam Türkmenistanyň o politikalardan gowlugy ýok oňam. Bilýän, Eýran türkmenler ýurdundan gaçyp gelen o. Boş pikir barmy? Bolýar, ýöne howun bir gowdaýda oturýardym men şoňa sag bolsun aýdasym bilýär, manlar şo bir ýerleşimiz gelip näme diýär? Ya yurdumuz Gülýalak zat diýip oturdum, bulam aýtdy. Näme diýdi? Dubaýyň diýdi, ol Araplar diýdi, sütüp kakan maşinlaryny diýdi, sen diýdi, getirip ýurda diýdi. Paşardap görseň aýdy, götüňde gaýratdyň bolsa, olar ýal baý ýurt bolýan olsaň, gönümel Germaniýadan, Ýewropadan, gönümel Amerikadan getirdi paket maşinlary. Dubaýga zyňyly musor maşinlaryny alyp, oňorup soňundan paşardaşyp görmäňde köçelerde diýip erkek aýtdy ana. Özlere mara hatanlarına da maşinçiler
ay men minülen maşin näme? Ay minülen hamana Dubayda minülmedik mol. Dubayda minülüp şarr çıkıp tegerdi o drift edip para burçunu bir yer süsyalardan emmele gerek olsa diye sana sat ya onu. Var idi, bu roja. Yani olsa o gitti paket al, gel Germanya'dan Volkswagen al, Audi al, BMW, Mercedes al, git paket 0 kilometre. O Arapların dыңınlı maşinlerini alıp para paşırda şipörler öldür onlara. Sillen işte. Garip da, düşünce garip da. Onun nereden olsan olur ya, bayit kirlensin. Sorry. Sağlık önündeki doktorlar rayet dinleyen oklar diye. Sağlık önünde doktor gallımay vapşe? Sağlık önüne. Bu Türk'e aytmadılar mı olur? Kara hasta vakit. Paket Evropa'ya kallım diye. Ay sen alarsın. Hükümette işlemler bir Evropa'ya kamin yamayın hayran. Adam tatvalan olaymasam sen. Paket maşin birinciden yegenlerden ruhsuz sokuvan bulan o Germaniyan maşinlerini sanksiya soktular demay talip. Bilem o, men erken bilgim yok, o datlar var. Yok işte soktular. Germaniyan, Avrupa maşinlerini sanksiya soktular. Paket maşin, tim böyle gara maşina da tağım girin okkolun paket 2025'in paket maşin alayın niten Türkmenistan'a salıp bilen hop yegenlersiz. Tolong neme söylen, bollo olmasa. Olur da beriyan 5 manadan üstüne. Öldür maşina öndüren ok, yeni de maşina sansa yirvayla görler oğlum. Dinduklar var ha. Yurdum içinde yekece maşin davut yok. Gidip yine de 5 yıldan köne maşinler Salman Samsu oğulur hakikaten Samsu. Akıllı adam hiç. O dağıtlar hiç Nurağa. Vatandaşlar siz görýärmi bir vatanda dağıtın Gurbanguly da tınýrovka edýän bir boya taýarlanýarmy? Mene sebä görýäňiz şu wagt wes alyp otyryň allygyny tınýrovka edýän UFC 400 Mirki Fokta geçilecektir. Biletler mut. Biletler mut boljakdyr. UFC 400. Halk yurtdan çıkýarsa geler, bolun yurtdan çıkýarlar. Yo, yurdun içinde UFC boljakdyr. UFC 400. Danavat bilen gürleşdim şu wagt. Türkmenistan'a geçecekti. Yani bir şertim bolur. Eğer de Gurbangulyny yeňsem uruşda, onda men Gurbanguly gitmeli bolýar WDP'den. Şuňarmy? Olar ýaly uslowy bolsa uruş şok ýa. Eğer de ýok sözüni ýerine ýetirmese, men ýaşlara ýol bermäni karar berdim diýip alap täzin meýdana gelip berse, onda bir hiç gerek biz onu aýdyp bilmeýär. Böyle Gurbanguly seňem efirler görýärden men habarym bardy. Pikir etmegin senin habarsızlyk. Daş döwründe näçe tapar meýdan edýäniňe çenli bilýändir Gurbanguly. Nädip usilenýe edenliňi barada hasam o bilýär. Ýandakylardan çekinip alady edip öz hoplugyň üçin sebäbi senem tapar Murat Türkmenbaşyny öldürendiň sebäpli janyňdan gorkýar. Elbette bir adam yaşatmadığını yaşatmayınca ölmez diye. İnşallah senem näle eden bolsaň şol ýalagym edenini çekersin. Evet, elinle edenini näme diye elinle çekersin diye. Elinle çekersin. Eginin bilen edenini elin bilen çekersin Gurbaş. Gurbaş. Ты кто такой? Давай, до свидания. Talip göden götür şu atriye gıdırıp çek oturan yerinden biz dinle oturan olsa. Bravo. Ya? Ay bularım marka manuallı bizim efirimi görmesek basım Gurbangulyň ödem jaňa der Talip Nuri ne efir açak okmay dip. Bir de ýazýanam bolma mümkin oşolar bar. Hemmesen görýär o efirler. Bular 6-njy ýyl oturup efir görýärler. Hemmesen kwartirada zatda. Serdar ile Gurbangulyň ödem diýen maýmasa efir açak okmay ama içimde ýaly. Haram, haram. Elbette doğunumun aýdyşy ýalak. Bi hasap
zat yoktur. Yöne distribütörle şol çektirdi da Türkmen aşağı onun ödem çek otuyor şu wat bilen mi korkusundan. Valla Nur Anay. Gatı doğru belak işte. Aytan sözlerinde mani var. Can var. Halkımın hata. Nemçi Türkmenistan'ı var. Gurulayağı var. Tevavi Türkmenistan'ı ardını dinleyen yok. Ol bir hili ol. Nemesi gazalma kıynarak o ağır maşinler olara bilen mi? Gazalıp koyuverip bilen şu niyalet gurulayağı gerek mi? Кем быть, если быть никем, а кем стать, если ты был никем? То стоматолог. Depe çıkıp bilmeyen makin yarak. Ava. Depe adırmış barayan ağır maşin yarak gurulayağı. Bundan meyla. Isırdın mı Nurhan, ısırdın mı? Son kuvak kurban golü ısırdı. Arvarda kendi izole çıkıvıraptır. Değişik dürlü akauntlardan zatlardan. Erkek malades. Berekella vatandaşlar son yalı olun. Malades. Erkekler kendi ısırdı olar yalık videolar çıkıyor ondan. Bolmanam şoňa getirýär diýdim ha bumerang bol. Bir nalar 5 dörer, 3 nalar 10 dörer. O ayalı näme ayalı? Ayalın dişini oňurup, ayalı onlarma görkezäme diýip korkudyp diş koydurup durup bolýan. Ayalı onlarma görkezäme diýip garandady. Ba. Ayalı onlardan çekinip durana ola. Tetadyny güneyet bolan owa bolmanam. Kurwan goly teti Gurbaş. halkymyň hata. Mundan beýle. Halkymyň hata. Baýmany. Ýol bermen. Salamu aleykum oğlanlar. Goğumya deyleňiz. Wa aleyhisselam. Allah şükür goýmaýadym. Goğumya da Allah şükür. Ne etjäňiz işleňiz goğumy? Gowy Allah şükür. Maý bolýan. Salamlaşaýyn kelim maýşa. Dawal doňjum ýanyna dronlar aýdyp berýär. Ýanyna dronlar aýdyp berýär. Alakaýym bolan bize töhmet ýokdur o. Ertir kurwan goly taş döwrenek ahranikler üçin baryny ýupdan geçirýär diýäň. Ay bolla. İnşallah himmedadyň hasaby bolar. Yolo Zelenski. Ay senem. Serdar Gurbangulyewicz. Ýokaryga çykyp halkymyz bilen gürleşmäge taýýar mısınız? Gurbangulynyň ejesi. Kakasyndan hem gorku zadeden ne sidiren ne balagyna. Ejesinden gorkýan eken kakasy. Nu aýalynyň diýjegim näro. Klanyň ejesi şo dasynda. Diýreke hemme şo rozpredilädi diýdi. Kim näme nire? Meselem Şamrat Recepov ýoluny ýapypdyr bir ýerde Gurbanguly. Oğlu verip can ediptir da ejesi. Can ediptir da näme şoňady? Goýber diýipdir. Ýolny açyğa çağaň diýip. Görýänmi? Gurbanguly aja. Kaka profesör. Ayda. Şu wagt ýa-ni istoriýa bir video paylaşdym Instagram'a. Gurbanlyk gelýärdi inşallah aýyň 6-synda nikah. Ay dedim şu Awganistana, kadınlar Afrika, Türkmenistan'a gurbanlyk ederlidim. Olin şu wagt berde ýaşaýanlar Amerikanda dostum var. Maňa ýarypdyr men
birazcık pul uğratacak Türkmenistan'a koyun kesersin diye. Amerikan Müslümanam däl ýoksan. Bizim ýagdaýymyzy bilýär. Ýurdumyzyň ýagdaýyny. Duýdaşlyk görkezýär o Amerikanlar bize. Gynanýarlara oturup barak. Gaty gynanýarlar da. İliň Amerikanlysy oturup Türkmenistan barada alaýdy etdi. Näl ýagdaýa düşdük ha? Siz olsa köpeğinizin ýagdaýy barda adam bar. Ýöne sag bolun. İçiňizde gowlar bar, görýänsiňiz video kömek etýärler, dar etýärler. Kän adamy kömek etýärler. Prosta hemme zat açyp paýlaşýarlar nokta internetde zatda. Allah razy bolsun. Yaman köp kömek edýänler bar. Ýöne etmeli, haw etmeli öz ýyllaşdyrmyz soňuşda. Olaryň bir wagt saady gelende arkaňyzda dagy ýol durjakdyr, ýatdan çykarma. Vatandaşlar size netçe kaçtım. Şu Alişer Abdullah üçün gayret edin. Video çekin, bırdatlar edin, follow görperin. Nämet gen İn berkisi var ya, in berkisi şu Alişer'in ayalına kömek edin. Çağları var 4 sana. İşlen ok içeride. $50, $100. Ken pul del. Bir kömek edin. Golluk. İnşallah hemme zadın son gelir. Bulur hem son gelir. Allah Teala ayet Kur'an'na kaçan da özleri kösenip oturka diye. Özünden beter kösenýänleri görüp şolara pul berýänler diye kömek etýänler. Ine Allah şoları yalkar diye. Özleri kösenip oturka mätäje kömek etýänler. Şonu ýatdan çykarma. Jüýüňde 5 manat bolsa, şonu 4 manatını bir mätäje bersen özünde 1 manat alyp kaldyň. O nähili uly bir iş bilýän? Öz bu kurdogyny kesip birine kömek etýän. Awa näme kömegiňiz bolsa edin şolara vatandaşlar. Yani netiçede edin ayal çağalar galdy bulan bir ay ber şu wagt 2 günden gün bir ay bolýar. Bir ay ber işden op, eklenç getirip bilen op. Yani öýüň diregi elinizden gelen kömek edin vatandaşlar. Biz bize yeter. Follow berin. Gözümün görücü mehriban vatan. Oralyň watany kasam ederiz. Orayas be. Vatanymyzy o. Gulluk taýtyrýardylar o nemeler. Yo sagad edemizler. Awa. Etin kirese 400 manat bolup durjak. O näme üçin galyp? Et ýok diýäler. Çynmaý şu gurrunlar et ýok diýär Türkmenistanda. Näme üçin galypdyr? Näme asagyna 400 bolupdyr? Aýlyklar galypdyrmy diýsem. Yok, am deryan. Bir koyun kestirdik. Am su çekilipdir mallara, yani su yok. Mallara suyu nemeden kamarlı getirip berýär. $100 öň 2 san koyun alýardyk şu wagt bar, bir koyun da oradan düşüp durar $100. Boxing sen känesi meseleň ýokuryk çykar dost. Ay galbym bilen hoy. Howa şu wagt bar diýe et. Ýöne hakykatdan hem etler gyçylyk diýe. Faş 95 manat bolup durar. 95 manat bir kilo. 65'den 95'e galypdyr. Wow. Bir hojalyk normal bir 10 kilo tiýär, 4 adam ýaşaýan 4-5 adam 10 ýaşaýandylar. 10 kilo ýende 4 milyon olaýarmy? Wow. Ey bular wara kellägeydiler ay. Ýögenler wara ekspert açypdyr daşar ýurda. Düýün aldım de 50 manat et kilo. Yalan sözleme. Gel ýokuryk çykyp aýtan 50 manat. Näme yalan sözleýär? 50 manat. Bundan bir ýyl 50 manat. Sen o 50 manat sen. Başga da alarsın sen. Tow alan olaymy şunu? Gel boxing gel näme? Utanırjak ýeriň barmy? Näme Allaha şükür. Doğumlar yapsın diye. Men şeyle Allah'a şükür. Näme gel. Utanır ýalda dedim o Allah'a şükürler olsun. Yüzün bolsa gel. Zelenski. Apta boyda bu badarda 50 manat kilogram etdi. Türkmençe öğrenmä öz ýurdum seçip bilmä sizinkinize daýmasam. Yine Ukrainada uruş gidip ýören halk Zelenskiň gowurýar da şonda da. Edil 100% gowurmadylar hem terona. Jel arkaýyn köçet zatdy gezýärler. Häzir bizinkide uruş gitmän öldürecekler bir ýerine.
Katkıyna yardayımız. Allah kömek etsin. Ne mi diyecek başka? Alaç yok. Men Ukrayinka diye. Afganistana yardım edýär. Bizim Afganistana yardım etse birim. İýip içip oturarsan. Nereden yardım et ya? Yalan söylüyor. Afganistan'a yardım eden ok. Afganlara yardım et ya. Türkmenlere hiç yardım veren ok. Ne şunu veriyor Türkmenlere abi. Ödüňe şaýat bolun efire gelip näçe sapar gürleşdiler. Hiç gelip bir kömek eden ok diye. Ne menden soran meni Afganistan'a Türkmenlerin paşti 95% tanıyar. Yani mıdama şu tay kömek uğrat yasam. Şolara birim bana şu için aytmadı şu bize kömek ettiler, dar ettiler diye. Özüm gow bolsam yurt gow titpe ya bizim barym derbetto. Şoň üçin Galip etjek bolsa Afganistan'a meçidem gurduk o. Afganistan'a meçidem gurduk biz näme gurýar? Ha? Näme diýen? Galip etjek bolsa diýen daşyndaky türkmen halkam o owanlardan tapady galmady ho daşyndaky türkmenler etdirdi bolýa. Daşyndaky ala türkmenlere. Bir de owanlardan tapady galmady ýani. İçindäkiler için ondan besin. İçindäkiler. Saparik türmeden çıkıptır. Kakoy çıkıptır dost? Arzu ediver. Arzular, güzel arzular. Önkü videolar yükleýärler bara. Saparik 20 milyon euro da türme. On statsiýalary narkotik zat dostum. Görýäňiz mi? Adam mara. Erde bir adamyň maňlaýyna türmede bolsa, türmede girýär adam etdi. Elbetde, ol adamyň öz yol üçin düşdi türme. Ýöne, şonuň üçin näçe gaçýaňa da ayın gıyşık basmayın, ay eyle gürlemeyin, beyle gürlemeyin deyip. İnanın bana. Allah Teala diýär, siz nerede bolsaňyz adam, näle beýik binalarda bolsaňyz adam ölüm gelip sizi tapçaktır diye. Size sapak bolsun. Yani siz nerede näçe gaçdyňyz adam, erde siz maňlaýyňyza bar bolsa düşýäňiz. Ýöne, degen bir zat üçin düşdüň bolmaýarmy türmeye? Ha? Degen bir zat üçin, halk üçin, mesela watanyň üçin dogry dämi? Guruşsyň zat etseň, ýa-da Allah Teala üçin, Allah'ın dini üçün mesela Türkmenistan'da köp Müslümanlar türme vasıyalar doğru değil mi? Ya şu zatlar üçün girsen bolmuyor ya da girýäňiz ya oğurluk etýäňiz, türme girýäňiz, ya towu oğurlaýaňyz, ya salonu pomidor oğurlaýaňyz, girýär türme. Salonu banka hıyarın oğurlap giren bar türme bilýäňizmi şonu? Mene bilýän şonu. Öň bady. Yani bazarda bir kalbasa uğurlap girdim arada. TikTok'ta gördüm. Onu milisýalar. Arada bir iýleşimiz var ha. Berde magazine giripdir. Pulum var da adam var, hemme zady bar. Eşkim gow geýnýär, pulum bar. Barlak gördüm diýär. Girdim magazine $1000'dan aşağı oğurluk etseň, gişta çäre görün oklar diýip giripdir. Tuttular ana gittiler. Şagat diye ağam advokat tap bersene diye. Näme üçin edenim bilem ok diye. Men näme üçin etdiň diýsem, adam oğurluk etýän adam biri var, ýetirinip bilen ok şoň üçin oğurluk etdi. Biri var, iňlik üçin, uje öwrenşen käbir oğurlary var, adamlaryň eli oğurluk etýänler, öwrenip bilen oğurlamasa. Bir adam var tanıyanım, pulu var, hemme zady var, magazine da girýär, minimum bir zırgal kalıp çıkmasa bolun ok şataýdan. Öwrenşipdir. Amerika'da da var, konkret Türkmen oğulları var, o kriminal eden berde. 37 tane, 38 tane epizodları var. Hayran kaldım o var. Üyleri zar ettirler, o üyleri var. Adamlar üylerine girip zar edip, üylerini yarıp, hayran kaldım o. 50 min, 60 min dolarlar, 2 milyon dolar diye, o da isk bağ diye, 2 milyon dolar oğurluk ettirler. Suda gelip dur olun ya, korucu olun ya da. Sen mi diye şuraya denliyor? Судья hayran kalıyor diye. Короче, групpa. Türkmenistan hökümeti var, oğurlukda tecrübeli olan son halka da öğretti da ne edip oğurluk etmeli, ne edip yalancı olmalı, ne edip olmalı, öğretti, otur da olur, karamlar. Halk yaman kösentpör o.
Yurdun içinde de bir giden cinayet bolup dur bilýän bugün nunasa prosto yetiren oklar gizleýärler bilýän talip. Oha konkretno. Konkretno ogurluklar gidip otyr. Tereden adır size bir settir bir zat okap berjek. Yürekten çıkan sözlerdir bular bara. Häzir. Döwletin içinde döwletsiz, baýlyň içinde garyp, çağıly bolup çağasız, öýlü bolup bir ýerlerde öýsiz, kynçylykdan gijelerine garanky jaýda göz ýaşlarymyzy hiç kime görkezmän, balalarymyz hem ena tamahynyň juda düşüp, çağılık lezzetlerinden mahrum galyp daşa ýurtdaky yetkinjeklerimiz hem öz ene mamalaryna saralyp bilmän, biz nähili beýle aşak düşüp bildik watandaşlarymyz. Hemmedar dymmak bilen. Hemmedar dymdyk şoň özi yetik. Şeriň diýe emele gelmek üçin dymmak yeterlikdir diýär. Şeriň özi emele gelýär. Siz pikir edýänsiňiz diňe gürleýänlere jeza bar diýip. Ýok, watandaşlar gürlemeýändiň hem jezasy bardyr. Şu gurban. Edil şu wagt Türkmenistana öňnelik gyzyp saklaýardylar. Şu wagt onuň 5 esli beterini gyzyp saklaýarlar diýen uraga. Konkretne diňe gyzyp saklaýarlar diýär o. Şu beter. Ay bolýar gysynlar. Ya gaýka döwler ya açar döwler ikisinden biri bolar. Ýa. İnşallah. Seversin yani. O maşinin tığırına da bilýänmi? Bu bolty toglamaga dowam edýän bolany iň soňunda bolt eline gelýär, şon ýaly bolýar da. Olar zat oturýarlar Aşgabatda. Çeki. Tamam, kalyanjyk çekýärler, oturýarlar, nard oýnaýarlar puluna. Şu wagtda efir görüp oturýarlar, haramzadalar. Oňmysyňyz? Size ýüzlenýär. Görýänsiňiz efiri. Triýe gadrak çekiňe haramzadalar. Yo, kasyak çekýärler, kasyam çekýär, triyem çekýär, hemme zat çekýärler bratok. Tramadol, gadalja, Чё там, брат? таблеткалар. Должен был постучать, потом где твой приюс, брат? Я его держу на продажу. Хотите посмотреть? Ассаламу алейкум, рахмат. Давай-ка. Брат, он вот здесь стоит, это на заправке я его. Можем поехать, покажу вам. Clean Title, да? он? Да, Clean Поехали, Title. Давай, присаживайтесь, поедем. Дай ему на машине, это мы сразу поедем. Окей, вот здесь заправка, знаешь, не это, а та заправка. Какая? Вот, Сунока? на повороте есть же на углу? Да, Сунока. Не вот это, не гуф, которая? Mikrofon yaptım. Yok manel bazatlar sizin bilmeniz. Mikrofon yaptım Talip. Ne mi diyeyim? Mikrofon yaptım da ödara gurrungu. Bollağım benim çıkyan efirden. Canına sağ olsun. Maşinin başını satayım da inşallah. Belki Allah Teala maşin satan pul gelir. Davaysi sağ olun. Davaysi selamun aleyküm. Давай. Bilem oy vatandaşlar. Çıkalgan her kim öz pikirlensin. Şu taýda hiç kim aktör däl, oyunçu däl, rejissör däl. Her kim şu efir görýän bolsaňyz, siz hem tomoşaçy dälsiňiz, şonu bilin ýöne. Sizler hem şu süjetiň içindesiňiz. Ay men diňe serede oturýan başga adam ýok diýmän etir başyňyza geler hemme. Ana 29 ýaşynda leji boz gyýdymyz. Hemme zady başyndan geçirdi. Hökümet bilen intak bir gedek işleş görmedikler gülýärlerimiz we asyda asmanymyz we diýmän. Haçan hökümet bilen iş talşarsyň şonu bilersiň. Eger başyň şowuny düşse şonu dogry kenay bilen aýdýan diýersiňiz ýöne. O wagt belki giç bolar. O wagt sizem adalat gözläp bilersiňizmi, bilmersiňizmi?
Nuru men ýazanmak gosandan hem şu gaýdagy geçiredin diýe sen jogap bersen hem şu edenle diýe hökümetin işgärleri. Sen şoňa jogap ber. Bayda ýaňam dep biledim boksing gijä galyň görmediňmi ýaňja detdim ha. Number tagadan görmediňmi? Görersiňler ýa paýlaşarlar nesip bolsa. Badra men reklam etmegim gerek gala tuwelimi. Tagam özleri edip berýärler men üçin. Görersiň ýaňja detdim ýani size men öwretjek. Adam beýikmi ýa-da adamyň dörüden matasy beýikmi? Men öwretjek men size. Üçtüň. Adam açan adama hormat koymany öwrenörsiňiz, ana şonu baýdagam öz hormatyny tapar. Onuň berde o baýdaňyz hormat tapan ok men size aýdaýyn. Allah'ın yaradan bennesini siz bir matadan aşağı koyan olsanız onu Allah da cezanızı verir inşallah. Hormat koymak derecesini yitiripsiniz aslında o. Näme birinci hormat koymaly, ikinci näme koymaly, üçüncü näme koymaly. Öwreniň ilki. İlki adam. Yurtlarym, hökümetlerim adama hyzmat edýär. Hemme zat. Siz bolun adama iň aşakda goýup bersiňiz, başga zatlarym ýokarda goýup bersiňiz. Dik başsak da siziň hem medýany işiňiz, dik başsak tersine. Siz adam däle diýe. Sen adam bolansoň şey dip ýazdyňmy? Siz adam däle diýip adamlara hormat goýmaýanyňyz şu taýdanam belli siziň o. Adama hormat koýan bolsaňyz şey dip adamlar şu ýagdaýa getirmezdiňiz. Halky depeläp berler bolýan, hiç kimiň sesi çykanok, götlerine gaýrat ýok diýär. Propiska diýip ýa köçeden tap beran tutup jerime salyp berler 100 manatdan 10 sonra berýän ýok. O näl bolýar? Mar welaýatynyň ýaşaýjy dälmi? Ýa Balkanyňky, Lewawynky, Daşowdyňky. 100 manat jerime salyp alar berip bersiň olay diýäniňiz ýok içiňizde. Onu pasportyna malyň elinden olar ýaletjek bolsaňyz. Daşowdyň elinden alyň pasportyny. Mar welaýatynyň, Balkanyňky, Lewawynky malyň elinden pasportyny, siziň pasportyňyz ýok diýin, siziň hukugyňyz ýok. Siz wapşe kimdiňiz belli dälligiňde alyň elinden pasportlaryny. Näme üçin pasport berýäňiz onda? Ýygyny alyň, bolanyna görä. Sizi dokumentsiz şahsiýetine äwelli adamlar dik goýun. Ana şonu dogry bolýar. Şu wagt gedýän zadyňyz. Ingolmanna bir aýdar ay eliňizden pasportyňyz Allah näme o? Siz hiç kime siz adam ýerine de goýulanok. Şoň üçin siz Aşgabatda salanok diýip bilýäs. Ay ona bir gapdalan hem pasport berip hem onu beýdip kemsitmäň o. Etjek bolsaň kak poложено ediň. Alyň elinden pasportyny, amalyň grajdanlygyny, amalyň. Ondan soň isleseňiz Aşgabatda wiza goýun. Gününe wizalardan pul alyň, işim ýok. Ondan soň. Zato baýdan 80 manat bahasy bar. Nimet ýalyjy halkdan biri engelle gaýdan etdim aýny meşgul diýämi? Halkdan biri dogry sorag berýär. Näme üçin halky depeleýäňiz diýe halkdan birini ýalňyş näme aldyňyz? Ýalňyş aldyňyz onu. Ýygyny açyň onu. Näme üçin halky depeleýäňiz diýip Gurban ula soraň diýdi ol. Lady Boss, Pierre Cardin. Ene şu hakikat ortada ýatyr. Bu zatlaryň soňuny nähilek görýäňiz özüňiz? Mysal üçin
şu gidişine gitse, şu Gurbanguly, Berdimuhamedowlar, hökümetdekiler şu gidişine gitse, yine 3 ýyldan, 5 ýyldan nähile gadagançylyklar bolup biler ýurtda. Hiç ile halkam ayağa kalmasa, sesini çıkarmasa, handa way fantaziyamyzy ulan olun nähile fantaziyalar Maşinlar bolup biler. ýatyrar düýgünden birinji. Başka bolup bilecekler. Başka çıkma wapşe gadagan eder. Demirgal Koreýa ýaly dogry, onu medipler. Korrupsiýa köpeler boldy. Şeňa pul beren ýaşar bundan beter bolup. Her kimden emesin çäresi pul berip. Korrupsiýa tam geljek ýerine gelipdir ol. Iň berkisi ýöne köýre spraw kaljak bolanda sorýan bolsalar, uje geljek ýerine gelipdir ol. Olarny barjak ýerine barypdyr korrupsiýa. Bilemok bundan beter neme diýmekler mümkin? Howa nemese salgydy. Misal üçin her gün ýaşaýanyň üçin şükür parasy bermelisiz. Şu ýurtda ýaşaýanyň üçin asuda arkadamyzyň saýasynda asuda ýaşaýanyň üçin şükür parasy her gün tölemeli diýip belki her gün pul alyp bilerler. Yani korrupsiýany resmileşdirip bilerler yani. Onuň başga näme bolup biler? Biram diňe agaşyk geýmel diýip çykararlar. Diňe aka hormatly arkadamyz gara zatlara bir hili alergiýesi we garan halan okşoň üçin gara kuşan bolmaly, gara negem bolmaly. Ayopş garany aýyrmaly diýdiler da. Gara diýmegen 5 ýyldan 10 ýyla türme diýdi de mesela. Gara sözüň ulanmalam däl diýdi. Bolup biler. Gara diýdiň gutordy. Geleberik eliňe naroşnik ýör gitdik 5 ýyl. Ya yüreğin gara mı gara söz ulanın? Gara diýmeller misal üçin gara diými gara sözüni gadagan edip diýjegem bolsaň ak däl diýip aýtmaly mümkin. Yani gara diýmek gadagan ýöne ak däl diýmek gadagan näl. Yani ak däl diýmeli bolýar da. Ters aýtmaly bolýar. Men götüm sen aýylan näle aýtdyrmy diýýär. Başta saparata on ganzyk musaýif diýdi ony. Başta saparata aç, götüm aýaňyda deýäýdimi diýär. Saparata aç, götüne dipdir da aýaň aşagyna bulaşyp görsün diýip bolýar. Giýjäni günnüýde der diýär. Günnüýdem giýjede. Giýjäni günnüýde etmek mümkin. Buna geldi görülemedi. Türmeýäli gezmegiň sagatlaryny oglan edip bilerler. Misal üçin sagat öýlen 2 bilen başaralyp Itagam sagat 11-den soň köçe çykmalylar, parkda turmalylar, çaýaga barmalylar, tekde ýaga barmalylar, 11 bolma girmeliler. Şonu biraz köpeltmek mümkin yani. Şonu günüň dowamynda 2 sagat gezeniňiz nämeňize ýetenok diýmek mümkin yani. Diýip biler. Başka näme bolup biler? Han ýazyňa ýani bir fantaziýaňyz, ulanyň sonu adamlar. Aşakdakylardan okuyan oluna pikir ýok, aşakdakylar öz durmuşyny ýaşap otyr, biz başga zat görüňede otyr. Her öz portretini oýdurar. Öýü portret oýdurup biler, soň her komnata diýmek mümkin o. Çokun molet mümkin yatmadan dowadyla etmeyi uğratma seredip. Yatmadan soloro dowadyla etmeli, soloro Allah'dan dowadyla etdiňmi diýip pitiçka goýup her gün atçot bermeli bolmagy mümkin. Polisi işlerine. Kaçmana geldin mi grantlar? Bar git tuvalette donu. Brat Ukrayna ve Rusya vardı näme diýip biljek diýe. Ukraynaň özüni gorma haky bar. Öz watanyny. Bile gazetler bilen adamlar var ha, plan yurt bilen, plan yer eyle, o yurt bilen, bu yurt beýle diýerler. Men şöyle bir şey diýip jogap berýän mesela.
Olar şu ýurtlaň adamlary bize ilatsan. Eger şonça ilatsan ba bolan bolsa, onda şonça adam ma diýsen. Geliniňi diýe näme diýe mysal üçin geliniň bilen ýatyp turmak üçin ruhsat almaly bolup bilermi kara? Öňde aknoloňyz açyk dursun, zanawetkalarňyz açyk dursun, çyralaňyz ýanyk dursun, men görjek diýmem mümkin. Men Sovetskada, Podvolskada nemetdiler. Öýüň içine zatymyony gelip her aýna kwadratyna plança maratdan goýup tutdular. Goýsaňyz, goýmasaňyz goýdurdular. Prezidentin geçen o nemi protokol ýollayıp. Öýüňiziň näme diýe bir meňdeşler tutulaňyz diýe, lustralaňyz bir meňdeşler görünmesin diýe. Peygamber diýdirip başlar diýe. Dogry bolup biler, peygamberimiz diýmekler mümkin. Başka nämeler diýip bilerler bular? interneti neme düşmanı ilan etmekler mümkin. Tutuş internet diýen zady. Diňe Alem TV görmelidir. Diňe Alem TV görmelidir. Alem TV, Alem diýip bir özüniň internet nemesinde öredip durlar awa. Şo taýda diňe şolaň goýan videolary, şolaň kinolary. Awa. Türkmenistan'da şeyle okunan. Ay garap tümlü o taraf var ya da. Koşacak kimsenin fikrim bıraktı. Soňam bir azad ederim bolun oturup gülürler 5 ýyl açama. Ey biz şu zatlara medipdir sow, şu zatlarym kaýl bolup ýaşapdyr sow diýem gülürler, soňundan möýdüler oturup. Bir maşgalan daşaryk ýeke çykmaga gadan edip, tagam o daşaryk çykmagyny maksat berem, Türkmenistanyň şertlerinde bir maşgalan ýeke özüniň daşaryk çykmagyny şäherem maksat berem. Allah gorasun ýegenden birine ýa-da şoňa çolom birine gabat gelse de Hudaý saklasyn, bagtyat ýaram görün. Nara çüýrüň ofisi Sovetskada uçak salonyň gapdalyna näpkijäte 2019-18 ýylda bolanda Kemal Lepirzaýew ýegen maktaran çağa eline smakadar ýany ýörap bolan çağa bolip 2 ýaşynda smakadar ýöraplar maşyny üstüne sürüp soňra berýär. Menem sen gözüň garanakmy diýip ona söwdüm. Onam söwdüm maşynara maşyny sürüp gelýär. Menem surat alym nomerini maşynyň bolýan. Maşyny ýa-da sürüp aýnasyna çykyp "Ijiňsi keň yüzüme diýe. Siktir yüzüň gerekmi sen zaýa" diýdim. Urşdum bilen. Kim diýdiň adyna? Kemal Gottok biri bara. Oway, şu Kemal plasmaskelle neme? Bir döwür bilýärmi Ýakup bara. Nalar çürüň agasyny boldy. 47-50 şähere belli diýip bir qyrlyp berkäş 47-50 sürüp berdi şu Kemalle. Ýakup Gurbansoň, ha? Nemme zat normal diýip. Şonda men şu neme denim? Näme surat alalım şu 47-50 maşyny. Anam şonda utdum men şon bilen. Ana şaklar geldi. Sen aklın dinle cevapımlan diye bular. Sen de cevapımlan diye bular. Doğrudan mara gowy atlatdyň dark. Türkmenistanyň neme baýdak satýanlar, men arkam bilen millioner bolupsyň, daway prosentiňi töläň maňa. Reklamaň puluny beriň maňa daway. Men arkam bilen millioner boldyň ýoskenler. Ne o baýdak satdyňyz, oturan ýeriňizden bir giden pul gazandyňyz, prosentiňiz geçiriň maňa, IBAN oklaýan ädir bara. Liçka ýokman habarlaşyň, IBAN oklaýan, PayPal hemme zat bar, mesele ýok. Halal gazanyň, o halal etmen men bara.
Kazandınız men arkam bilen. Bu da bir reklamaň pulunu geçiriň berik wara. Tekstilin işlerler diye. Duta olan alırlar diye arkama böyle. Diyorum para başka da malyalarda. Ay şeyledi hükümetin tuvara girdi. Hop hemmerat pulun haklar olur o. Namuslarım pul, hemmeratlarım pul. O baydak, mi baydakta o hükümetten bir gurla ölmediler o. Şunça zattan soň. Ne daşary işler, ne içeri işler, ne milli hopsuzluk, ne prezidentin aparaty, hiçbir gurla ölmediňiz da. Çakap. Lal ýalak bol, lal maç ýalak boldyňyz. Al şeýle Abdullah. Yaramandyr ýa ýakynna. Şu wagt oňut Abdullah 2022-sine gol çektirecek bolupdyrlar. Öz islegiň bilen Türkmenistana gitjekmi diýip onam Ankaraň diýe talaby şollyp etjek bolupdyrlar. Bulam gol çekmändir. Ya bir kere Türk yetkililerine Türkçe anlatacağım ya. Ya Abdullah'ın avukatı var. Niye hala Abdullah'a bir şey soruyorsunuz, ben anlamıyorum. Ya git avukatıyla konuşun ya. Allah Allah. Bu adamın avukatı var. Avukatını çağırın, avukatıyla konuşun. Niye bunu çağırıp baskı yapmaya çalışıyorsunuz, ben anlamıyorum sizi. $5.000 para ödendi o avukata. Anladık. Zaten yasa yok, bir şey yok. Ama eninde sonunda bunların hesabı olacak ya. Olacak bunların hesabı. Turça ödü bir diktatura nur diye. Eddil ödü bilyasla yok. Bilem son gaytdım da benim şu taydan. Europa sığınma üçün ya da cay alma üçün gaytmadık var. Başkaları ýaly Kanada'da cay verildi diýen mara efirlerimiz yapıştırıp zyňyp gara çekilmedik. Namart bolmadyk, bigayrat bolmadyk. Şuňuz garip da täze, garip. Bir cay görmedik, Kanada görmedik. Geçenden soň mallyda zyňyşdyryp taşladyp bazadyny, iginleşlerini, dostlaryny satyp bigayrat. Şuna çende şunça watandaş arkasynda durdy, şoň başynda düşende. Özi başgalarynka gedek gelende bolun TikTok'un yapdy da pozu da çykyp gitdi emmeratdan. Bigayrat, Nursultan Taganowa. Indi soňa hiç kim işlet diýmeýärmi? Indi soňa kommersiýan şotaky içine adamlar. Hiç kim işlet diýmeýär, zat etmeýär, ýöne binamas bolup gederdiňe. Bollu şo. Ýüdüne wasarlar adamlar. Sen üçin tutuş halk göreşdigi ýer gelende. Sen bolun özüň ol amatly pursata gelende de taşlap gitdiň diýerler. Näme diýsin başga? Owa. Valisiye Kurbeş'in partiyasının depelerine diye. Depelerine partiye katılmadılar diye. Men şu partiyada hayran kaldım. Bir adam vurulabilmedi şu an. Neyim ki? Ya tarihten çekindiler. Şu Abdullah bilen Alişer temasynda diňe Türkiýanyň içindäki territoriýasyndaky aktivistlere hak berýän. Çykyş etmeselerem, gürlemeselerem. Ýöne Türkiýanyň territoriýasyny terk edip, jumyp göründen hiç birine hak berenmok. Esasen Ýewropa, gün watar döwletlerine gelen bolsa, Ýewropa, Kanada, Amerika gelen bolsa, şondan soň dünýäň bolsa, göt bereniň barp ýatanyş olur. Kimem bolsa, men size aýdaýyn. Türkiýanyň içindäkilere hak berýän. Türkmenistanyňkylere tagam aýtmak gerek. Utansunlar, ertirkün ýüzüne de basyň. Ana kakamrat efir açyp lelli belli de oturup bir gedek Alişer Abdullah'ın tarapyny çalyp video çekmedi, golla vermedi. Tanaňyn ha. Gepleşseň menem watanym düzelmeni isleýän, gurban ulyň nämetmeni isleýän. Owa. Allah'ım ratba. Açın YouTube kanalyny, 10.000 patpisçikli kanalyny bir gedek şu Alişer Abdullah'ın suratyny goýup şu edilen dulma garşy ses çykarmady. Gaýtam ýene meni şan altdyr. Wala
Doğru aydayn maňa 1000 sany video çekäýin wara sikip koydum sizin videoňyza da, sizin gepleşek zadyňyza da. Halk bilýärler näme. Çort bir toparlar. Nura şu Alşehir'den aldılanam Avrupa'ya öyle çıkarıp olan yok mu? Yol yok mu? Ayin hada Türkmenin gelen derecesi. Türkmenin gelenci. Wagt Türkmenistan halk ayağa kalsa wara hiç yer çıkarmak gerek gelay. Ýurdun içinde ötsek. Ondan soň Türkiýeden samolyotlu barıp güllü garşylap Türkmenistana getirip halkyň oglu diýip garşylap bolýar bolýan esas ýurdun içinde ölmeliler. Halk ayağa kalmasa wara biziň arkamyzda seret Birleşen Milletler guramasy, onuň ol Ýewropa howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasy. Halk ayağa kalmasa olaram hiç saýdan oko. Halkyň ayağa kalandan soň başlaýar olar. Olaryň hemmesi halka seredýär. Halk kalan okmu diýär. Onu biz bulamalyýar biderek. Şuň halkyň özüne gerek geldir da diýär. Çıkan ok, görüşen ok diýär. Häzir galyň ayağa tanışlar. Häzir köşke barın. Kakras şu at gece saat 3. Kakras ije. 300 adam häzir Türkmenistana alagadan köşke tarap ýörese signal basyp video çekseňiz ejeň ýyzyn dolar ya halk ýöne eden dokşan wara. Bir toýa gitmeli olsa gidýäňiz ýöne 300 lap 500 lapla. Hawa. Galmasa beter günler görürler da näme? Matematika 2 koşmak 2 deňdir 4'dür daha. Görüşmesen beterini görürsün da. Tapawdy näme 2 ujam taýaň. 2 ujam taýak. Görüşden gaýtam erkinlige çykma şansymyz bar. Görüşmesen beter taýak ýersiň. Men 100% ýani şu wagt gitdigiçe gasýa diýerim hökümet. Hemme taraplaýyn. Näme gowalýarmasaň şo, gowmasaň şo. Gowalýan olsa ýaşa beriň şo taýda, şonu ýala gelende. Size de gerekdir ha ýaşamak o. Assalamu alaykum, ýaxşymy gawma? Şükür Hudaýa, özüň ýaxşymy, taplar ýaxşymy? Işap bersiň gawma. Ay şükür Hudaýa. Ne, musur ne, pul kazanýarym seýdi ne? Ýaxşym taplar. Ay dostyň. Hitrofpadan maýsyn dost. Yo, enewden. Kakadan may dost, sen ýyzyn ay dost. Ejeň totdogundan. Enewden lay dost, lay dost. Enewden lay dost. Paşırda kurla diýip bolar diňe. Enewde ejetgün tuýanky. Galmaňyzsyn, aýaňyz adamlar galdanjak bolýan ýok ýöne. Adam dogry, ýalňyşa ma diýen gararaklar. Stangitlan gelişen bir ay barsynyň diýe edilýärdi. Benim siz ýaly, sizden men ýaly bolupsyňyz bara. Gelişinden bildiňiz gerek şo ýankyň huy pilot boljak. Ay bolman näme ejetini gurwanyga ödürläp börüne näme garşyň Nura? Yo ýanky bara gurwanygyň aşagyna ýanky ejetini görse, ejetine bir zat diýerim ka ýa gurwanyga diýerim ka. Gurwanyga zat diýme ýa häzir bolýar gurwanyga ýumurtga juklaňa zadyňa ýardaýmy zat diýip. Günä ejemdedir diýerim ka şonda da. Beýtmeli, bermän adam tapmalyň diýerim. Ejetine de o ejetinden tapynma günä tapar ýöne gurwany bolan tapylmaz. Dogry aýtdyň. Assalamu alaykum. Oçurdan geldim lan Nura Aşwat. Söyleme. No what. Teňem no what ýakyndyr das. Ýygyňdan ýeterler ödä bir gün. Yeter. No what menem.
Nowoty meniň ýazyň diýen bir giden fanatlarym bardyr, siz habaryňyz ýok. Arka tarapda nälik fanat, näl däl fanatlarym bardygyňdan ejeň. O ýöne o Nowoty siz goýýarlar ýöne. Men size aýdaýyn. Şu maňa gylma diýen beren günüňiz sizi Nowoty goýup başlaýan şolar. Ýeke habaryňyz bolsun wara. Krysa ýaly deşikler ýörürsün. Ejetine ona tıklanır. Etti konar disa. Men anajam şöyle taýdy. Allah'ım. Ruçkam, alman o men okuma diýär ruçkam. Ay bilmedik dost. Bagratlar ýalňyş ýazanmasyňdyr, ýa ýalňyş düşünmüdürler. Hiç sadık. Arkadağı ya diyor koyduydun näme doğru bardaýdy näme. Sen git. Ey mollum. Nura. Arkadağı ýazyň mollum, ejesi ýazyň ýürek goýuň. Nämçin Alişer bilen Abdullah söz berdiňdäni miýdinde durmadyň. Kömek etjek. Men aýsat diýen sözler ama näçe kömek edýän olur o. Oň aýtdyma men o amfan o wasyl bolom diýip. Talip aýtdyma talip. Yo sen berjekdiň ýa 2000 dollar sen bilen biletde beýlekiň wara, beýleki padyalkaň. Kime? İkiňiz bilersiz 2000 dollar kömek etdiňiz adamlara. Nam çakaw ýatan adamlara kän eden nussaýa dilalna notlaýan olar ýa-da kanal edip bolýarmy? Bolýar bu rejimi kılan soň hasa wadyr soralar bilýäňde. Ama ölüýünçän bar o şu rejimde öläýin ýa mene jan bermäne taýyn o. Öňem bilýän ha. Ölüýünçän bar. Oynatdym diýersiň ha. Öňem mara nura men o. Oy, maýyp sağa çyklar, atlar edilýär, kömek o we bu Alşira Abdullah ýetsen kömek edip görmä men o. Gerek gälleke olar maňa. Sen olar näme üçin men barada ana Nurany bilen gürleşýüme diýýär, şeýdip efirden ýitip gitdiňsiň bir ay men ýokam. Näme biz näsen bilen şonu ýalar. Beýdiýem, näme diýdim aýdaýynmy? Ha. Nuraga diýdim erkek gal ana sözüne durdy gitdi diýdim çykmat diýdim. Senem çık gowluň wa gaýtda git boldun hiç. Dinledenmi duranmy dinledenmi sesini? Bol. Ha? Bol. Senin diýen sözüň bar ha, senin diýen sözüň bar. Gepleşişimiz ýaly diýmediňmi? Yo dinletjek diýdiň ha bolun sözüňde durýan goraýly. Häzir. Lama dara beýdi o. Halama men bilen kisinem oňardylar gelýärler netip bolsa bäri. Aşaqdakylar arkadagy şöhrat ýazyň ýürek goýun. Dinlemäň o bular ağlaýarlar, o issat eden atlarany. Dinle. Hani? Dinle, ağzıň ýumda bir mılçyk dinle inha. Evet, bilýär. Sen gaçlanma. Kömek diýmek bilecekmi? Ay köşkatym bilen men sana şeýle başda 6 aýlyk ýapyr geldik. Men täzegam ýatyp barkadyň. Men sesim şu. Şeýle diýen aýry ýogatdy, giýme hiç şeýle. Daja bara Germania iş viza daştyryp bereň. Şota çaqyl vizaňy adam başlatyp bereň. Böyle efir diýýänder düýgünden başga girmenäm bolup gitselerim. Nedir Nurandan ýaly nur bilen gürleşýär, ýaly teňle gürleşýär. Men sesim daram oğlum. Falan şu saktakladım. Falan hayır men sesim diýýär. Ey bar siktir sana ýaşlarym. Ey vallahi. Kesingem doğunuň sen hem ýejeňem sen bajeňem sen wara. Saýbal etdiň ýejeň her sapar gelip şonu ýazat diýen. Göt ýejeň sen ýüzüne basaň soň Doğru ayak
Talip koştu. Talip maşin satıp duruyor diyen. Görän wa tak edişlerin şu an efirden çıkıp täden naşat efir edip geldim o ştayk bilýänmi? İkinci sapar efirden meni çıkardı. Täden naşat efir diýdim bolun WhatsApp'na bit dip täden şeýdik girdim. Hiç şeýdik girip gördüňiz TikTok efir açıp durkaňyz. Efir ýapylýar. Bu näl bollaý dip täden efir açjaň bolun we öňkün gidip dura WhatsApp'na bitde gir diýe täden. Meni öz efirime özüm mihman edip otur abi diýjeň. Görýäňizmi? Suud etdim men size. Men arkamda nähile göt berençilik edip görün. Ýanky haramlarda şo. Yüzüne basaň soňam o ses menki dälik gitdi göt beren o. Efire like basaň. Bilemi? Gel Talip. Nure. Ha. Taňa bir daha aýdynmy? Gowy pikir geldik kelýär. Aýda. Seredin mehman vatandaşlar. Indikay Pride Month tip zat bolýar. Indi raduga var şol homoseksuallyň zatdyň aýy bolýar Amerikada ýörýärdi şolun paratlary bolýar. Näli pikir? Paradyň görýäňä parat geçýär homoseksuallar, transgenderler zatlar. Şolun öňünde Urban Gulyň suratyny bersem eline işit ýöreseler näli bolarka? Onu madde şu bir Google boy gaming dip ýasap eline berin şolun. Başga emez diýdi. Ýaşyl türkli futbol köli var şol işi. Şonu etçek var Alişer Abdullah'ın alanı için etçek şonu var ha. Etçek gelim ýöne olanlar. Ödünden görsün vay. Tek Alişer bilen Abdullah'ın efirine radi geler ýaly ders bolar var ha. Şol olanyň efirine çydamadyňyz näme? Muny beterine radi bolsaňyz. Owa mesele däl o adamlar. Alişer Abdullah olar ýazat edýän oglanlar däl. Hiç açan etmeýärdiler olar ýa. Olar zatlar terbiýeli zat olar ýöne görýärki ejize ganymlyk bulardyň ganda bar. Bolýar. Mesele däl ýöne men size şeýle bir şow berkejek. Wow! Wow! Ömrüňizde görmedik, eşmedik zatlaryňyz boljakdyr. Vatandaşlar taýýar bolan. Taranan. Aşakda diňe wara super bolar. Malady edäý diýip kim. İnşallah men size söz berýän. Men şonu ýetjek. Şulay Pride Month bolýar. Halkam bolýar. Transgender konkretny wara. 3-4 sanaň elle berjek. Bilen näme? Men aýdyp otyrna. Talip neme diýi? Seret olarak geylere wara neme diýi? Şu ikisi gey bolýany söýüşdiler diýi şu ikisi ýöne di. Şular di söýüşen üçin Türkmenistana di türmäge basdylar diýi. Serdarym Gurban Gulyň keleme deýinmi? Awa. Ina di şular di bir söýýärdiler, onu şular di gey bolan soň di şular türmäge basdylar diýdi. Berellerini götürüp geçýärler soňuna çendim men saňa aýdaýyn. Gönü primoy reis diýär. Erkek ýaly edip biljekmiňiz men etsem şonu? Meni getirip bilersiňmi ýurda? Näme etmeli stop men siz ben Amerikan alyp geler ýaly. Onun beterini mi diýen men? Mesele däl olanlar. Siz meni pond aljak bolýanmy? Geçen ponda alanlar gördü men näme edip bilýänmi? Mesele däl meni iştatdan çekinemok. Meniň üçin limit ýokdur. Men limitsiz adam. Düşünýärmi? Aklyma näme gelse şonu edýän. Hiç kimi dinlemeýän. Şoň üçin fikirleriň ýani. Nol patpisçikler zaýbar bolmaýdy blog edip bara. Men uje bir 2 hepdeden beri şu zat pikir edip otyryn. Prosta nähilere gederni pikir edip otyryn. Ýöne gaty gowy boljakdyr. Vatandaşlar täze wideolara sawatlyk bilen garaşarsaňyz diýip umyt edýär. Oho, ограничения yok, brat. I don't have any restrictions, my brother. Ay ağırsın açıda sen mün yaşasın olurum kanunu konstitusiyon garadandılar ha näme bular eden de bolýady bize bolanok. Oho, näme bol? Bir ekonom kanunu çıkan o. Kanunu çıkan o. Prosta pikrede Gurban Gulyň näme gahar ýeler oşo wideony görse. Näme çäre görüp bilmedimmi? Näme üçin etdi? Alişer Abdullah albyňy diýetdi. Abdullah Alişer näme bolupdyr? Wow! Olanlar var ha, Allah şayat çıkmasalar şul
Pride ayın soňa geçeni. Menem erkek bolan däldir etmesem şonu. Ýerde Alişerlin Abdullah şu wagtda çeni çykmasa, wow, nämedir garaşýarsyz. Cappuccino. Cappuccino. Ey, bular habar yok. Bular var. İki tane hakikaten hem belganlı Türkmen yapıştın ne? Koyuyorum onu bilen oklar var ha. Bulon yeketek yol var bilen mi çıkarlar? Men var prosta. Orayı yaşamak, kanuna ora hormat koyup halka hizmet etmek. Onu etmeselerin biz devam eder. Maddi taýdan kömek etseňiz bara men kelende takoy ideýalar bar o. Men bara günne goýmaýan olaryň, ne gurban golyň, ne serdaryň, prosta maddi taý gerek. Pul bolsa, men takoy zatlar edip bilýän adamlar, aklyňa da daşy gelmez. Men kreatiwni adamdarym, men bilýän oturýan, pastaýany pikirde gedýän, näle etsem kol bolarka, näme bolarka diýip. Maslahatdaşýan adamlar bilen. Şu wagt ýany çeçen oğlanlar wagtda ýanymda, şolar diýe. Ey diýe. Kadir Ramzan masada şu tirse ey Ramzan'ın kıyının koyaydı erkek koy benim neyim vermeli olsa verecek dedim. Benim yok gerek ya. Ne yaptın ay? Olurum halada bu Kadir. Karamdadı diye. Oğlu bilen ödün koyaydı da hatta benim niyet o dedim. Paşausta da hatta pul verecek neye çeyrek olsa benim niyet o dedim. Ay ödün barmalı olayanlar şu parada neye edecek? Kakras iyun ayında da Pride Month. Wow. Kurban gulu kakras ol yaşıl eşikli o atlı baratın eşiğini çıkardı ha. 3 tane çıkaryan. Aşağıdan Rainbow Raduga. Wow. Yeni bir yasasana piyanina çalı oturka Elton John'ni de aşağına yazdı var. Ha, yo moşne diyasle ağam qatar kıyım ol. Men uje adar. Elton Gurvan ulu John'ni piyan bollu. Gurvan John. İn gorkan zatlarda buların maskara olmak. Gurvan gulu yatacak yerin yok lan senin. Yatacak yerin yok Gurvan gulu. Ağam cheat kavu ya lavre kalmadı hoblorda şeylerde. Allah lavre gönüm yok dendi vapşe. Talip Amerika'da men surodum. Homoseksualın arasını paylap çıkart bravo. Näme atagara? Näme çare görüp bilmedin mi? Atagara. Harram badalar. Şolar ýalak vatandaşlar. İnşallah bir ayın içine çıkmasalar men söz berişim ýalak şonu etjekdir hökman. Garaşyň tabysyzlyk bilen inşallah ayın näçetine ýa näme parada da 29 aýdýan. Wow, Gurban gulyn dogulanyny bolýarmy? Takras 29 dogulanyny bolýar. Şokolat togut bolýar. Wow, 28'ine naýabarym. Taýýar bolun. Naýabarmy, iýunmy? Iýun 28'ine. 28'ine bolýar. 29'unu da paylaşan 29'da mı dogulanyny? Wow. 29'da. Представляли diýen bu dogulanyny näle настроениýasy gaçar. Şu aýdan Abdullah bilen Alişeriň efirlerine rady bolar ýaly edýäs näme bolar? Wow, adamlar men aýdy oturna. Wow. Ho. Gurban öýüň özi ýalvar başlaýar Erdoğanjan göýbere şolar gaýra. Göýberän da. Talip aňardy gün beren o Amerikada men suratymy çykaryp otyra. Tok arkadaşlaryň ýanynda. Bir suratyn baskylap ber, bir bayda baskylap ber, bular beter bolarlar göýbere diýme şolar. Allah. Ýana biziň edýänimiz bar-a. Gata agyr diýenler bulara bar-a. Sana karşı videolar çekildi, bana da karşı videoda çekmediler Nuri. Suratın tedavi. O bir yaşlı ve kasoy var ha, oturup. Erkek namatı olmadıklarının videosu manga. Kasoy yalançı var ha, Nuri, kasoy yalançı var ha, ol da kamerada seyredip bilen o gürleyen vakti. Ol, kasoy yalançı. Ey, bir utana ne Allah Kanada şeyle var yalan söz diyor. Ey, bir adam var ha, bir yalançı olmaya olur yalan. Maktum olu dedi, zat dedi, işan dedi, eyle dedi, beyle dedi.
Darwinist diýen ol adam bar ha. Owo. Ay olar ýaly adamlardan näme diýsen çykýal. Ay bolýa watandaşlar saňadan 12 bolup geçdi men nära. Arkay bolun olanlar, doganlar, gyzlar, jigiler. Taýar bolun 29-njy iýunda Gurbangulynyň dowlagyny, moşny dowlagyny bolýar inşallah. Men size söz berýärdim. Alisher bilen Abdullah o wagta çeni çykmasa milyonla prosmotr boljakdyr anam maňa. Yani ol bütün internet gözüňize gelýär, New York Pride konsertki diýär, paradki diýär. Müňlerçe homoseksuallar içinden hem iň strömnysyn alýan, iň straşnysyny. Şeýle bir orla berýän elini Gurbangulyň suratyny. Menem talip elinde $100 berýän, me diýdim. Ad düşýy sana yürekden berýän $100. Menem bar şu Ýewropada maşgalamada duşup bilenmok gaharym şeýdip şu Gurbangulyň terdardan çykarýan şeýdi per tapar. O men ýa-da Ýewropada goýdy, ýani Ýewropada şu birleşen bu şuronoklar 3 gedek meniň maşgala birikmegime bara. Atkaz berdi da Gallanca. Şu ýörüýte görüşdüni we diýär öýen Gallanca da diktatura garşy. Ýörüýte meni padjyga dedip. Gahar gelenne de oňken şon çykarsyn niwe diýerler meni hemmi. Ay bolýa. Ay bilemi derse turur rastak şertler junial bolsa. Mesele däl ya. Bizim durmuşumuz yok dämi? Sizin kem bolmaz inşallah. Görürsiz. Göze diş Nura. Evet. Kısastan hayat vardır. Sonuç çeni görüşmeli şularım. Sonuç çeni. Allah. Bolya 6996. O numaryň bar eken 6996. Bolya yapýan mı efiri? Yapayın oğlunlar. Sağ olun gelin. Davay sağ olun, Allah'a emanet olun. Özüňize gol seredin inşallah. Täze wiçe geljekdir. Davay sağ olun. Sağ olun. Hemmemiz birden jır bolmalyrsa adamlar ýatdan çykarmaň şunu. Allah. Postoýany bar. Bir ýerden urmaly olanlar. Diňe bir ýerden urýanlar şonu agryýarlar. Men bilýän bolarym janyny ýadyp ýakmalygyny, gaty go bilýän. Öwrendim. Şonu çyň. Bir de deyip bilmeýändikleri üçin gelip Alisher bilen Abdullah'a diýerler. Alisher bilen Abdullah ol ingo aramyzdaky ingo olanlardylar olar. Sada olanlar. Yumşak siýasat alyp barýan olanlar. Yumşak gowy adamçylygy dady. Abdullah fewen bolýar da arasynda Alisher hem ýöne yüreklerini dat ýok, şol olanlar alyp şu kösen bolsalar bizem olara şeýdip namassızlyk edip bizem olara garşy şeýdip kirli hapy oýnar etmeli bolýar. Başka bizim adamda güýjimiz ýetenok. Olar hökümet, olarda milliardlap pulu var. Biz bir Allah'ın bir yaradılan bendesi. Bizem öz mitozikamydy olar. Ay olar elinden gelen arkasyna oýanok, bizem oýmarsyn hem. Owa, bizem goý edersen mesele däl. Owa. Canıňyz sag bolsun, başyňyz dik bolsun. İnşallah toýlarda görüşelim. Dawaýçy sag bolun. Bolýa, sag bolun, minnetdar hemmäňe. Owa trnażora gatnaýandyryň, arkaýyn bolun, men bilen gowurlaşyň, söwürleşmeň bilen. Bolýa. Dawaý sağlygyňyz watandaşlar, giýjäňiz rahat hemmäňize. Dawaý. Alyp görüşelim.